Allah mehrimanda bollar. Giçerse ýeri birleşler. Bir sagat ýaly görüşmeli boldy. Efir etmek üçin gynantagyň görüşüňiz ýaly kameraň hili gaty pes studiodan bağlanyp studiodan hasy hilli gepleşik taýýarlama bu mümkinçilik bolmady. Gynantagyň mene aslında 10 minut öňünden taýýardym. Ýöne işläni okyjy hemme zat doňýa. O StreamYard programmadan doňýa. Emme hasaplar zatlar doňupdy. Bolmasa bugünkü temamyzam edil olar ýaly bir nemede däl ýa bular bir şu suratlardan zatlardan gorkdymy. Näme boldy bulara? Ay garaz bağlanyp bilmedim iň soňunda kameraň hili gowy dälem bolsa tabletin planşetiň üstü bilen bağlanmaly boldy. Şoň üçin aýplaşmak. Giçerşi mehribandygyny biziň tomaşaçylarymyzyň agrymly bölegi 52 göterimi 52% Türkiýeden teretýän watandaşlarymyz, ýyllaşlarymyz. Şoň üçin biz Türkiýe amatlarak wagt saýlap almak istedik. Dün aslında etmelik efiri bolýan gaterbet ýadagdym. Şoň üçin bir 2 hepdelik kändir oňly işi edip bilmem soň, işe gidip bilmem soň dürli sebäpler bilen hem 2 hepden işi hem öňüňizdäki täze ýyleçelini boljak işler zatlar hemmesini köne täze ýyly bilen agrymly bölegini kadalaşdyrmaly boldy. Şoň üçin dün gaty ýada geldim, öýe hiç geldim. Şoň üçin edip bilmedim. Yüzkeşmem zadymam erbet ýadagdan. Lapyňyzy keçetmäýin. Siziň garşyňyza olar ýaly ýa-da agra süýzle çykyp diýip düň etmedim. Indi bugün etjek bolýan. Indi şunça wagtlap hawa päsgelçilik boldy. Ondan bundan bahana gözläp berenler, kemçilik gözläp berenler videoň gojaga ýerini kesip heşelle kakçak bolup biler, her zat etjek bolup biler. Men üçin hiç ýyly tapawdy ýok. Ýatyp niräňizi beriň, niräňizi güdürläň, näýleseňiz ediň. Size şu men ýaman gowy ýaglyja jogap berjek. Sebäbi gaty hetdiňizden aşdyňyz. Şoň üçin inni mehmandy onup gün ýalymyň bugün öz kölegesinden gorkýanlar diýip näme üçin biz bugün bu temany taýlap aldyk. Hawa öňürtür salamlaşaly, tomaşaçylarymyz alyp barjylamy, kommentar etsylamy bilen soň nähip bolsa tema geçeriz. Kartal, salamu aleyküm döwle dagaty, ýa salam. Kartal dowam edýär, salamu aleyküm ýedi halkym diňe öňe başyňyz dik bolsun, haramlara ýol bermäli we kazy ýollara hem pul üçin watan satýanlara ýol ýok diýe. Hawa ýol ýok. Biziň ýanymyzda ýol ýok. Biziň aramyzda, biziň ýaly adamlaryň ýanynda ýol ýok. Ýöne häzir moda, bütün dünýäde moda adam satmak, watanyny satmak, özüňi satmak, tenini satmak, namasyny satmak. Äkli umumy adamlar kymmatlyklarynyň bähbitlerini satmak. Şo zatlar moda boldy. Şoň üçin mine dünýäde syýasatam, ykdysadyýetem, medeni gatnaşyklaram hemme zatlar dargady, bozuldy gitdi. Garajoglan türkmen. Assalamu aleyküm mehriban ýyllaşlar. Döwlet salamanmasyňyz hemme gülýaly hakkallaş biziň teknik kemçiliklerimiz düzelse rejim ýykylar näsip bolsa. Hawa biziň şu tekniki nemelerimiz ýürege düşdi da bilenmek näme boldy. Indi mehriban doganlar gaýdyp gelýär tema. Näme üçin bugün bu temany taýlap aldym? Üns berýän bolsaňyz, soňky wagtlarda şu Türkmenistanda diktatorluğun
gullukçylaryna garşy, hyzmatkerlerine garşy, taşşakçylaryna, ýallaklaryna garşy esas adam şu güýç gullukları, kanun goraýjy organyna işleýändiň wezipeliň idenetlikleri, haramçylyklar bilen baglanyşykly jikmejik, has köp gepleşikler öýderli goýbermäge başladyk. Mundan köp bynjalyk bolanlar boldy. Bu bynjalyk bolanlaryň ýanyna mundan daşary hem gaty köp şulara ýalyky bize maglumat iýeren, dürli maglumatlar iýeren, şol maglumatlaryň halk köpçüligine ýetirilmegine garaşýan köp sanly watandaşlarymyz bar. Ýöne bu watandaşlarymyzyň käbiri birhili şu soňky döwürde biz prokuraturaň, içeri işler ministrliginiň, polisiýa işgärleriniň edenetliklerini, zatlaryny köpürek berip başlamyşsoň, ferdaryň jenaýatlary hiç kimi bular ýalyky dogula düşürmedi, bular ýalyky bynjalyk etmedi, gorkulmady. Näme üçindir? Şular ýalyky prokuraturaň we polisiýanyň işgärleriniň edenetlikleri, haramçylyklary, goramaçylykly jenaýatlar bilen baglanyşykly beri uran habarlamy gaterwet adamlary bynjalyk etdi. Inni bu adamlaryň özüniň bynjalyk bolmagy, olaň töwereginiň bynjalyk bolmagy, şolar bilen bile ýurdy talayan, halky edýän adamlaryň bynjalyk bolmagy bir adaty ýaldy. Ýöne berde gaty geň alyrýan bir zat bar. Şu zada men özüm bir tarapdan düşünýän, bir tarapdanam ýarsyna düşünýän, ýarsyna da düşünip bilenmok diýilne inni. Şeýle bir ýagdaý mikrofonda bolýar. Inni biz 2007-nji ýylda şular ýalyky metbuatyň üstünden Türkmenistanyňky jenaýatlary, adam hukuklaryna garşy edilýän işleri, bir kanunçylyklary, zatlary metbuatyň üstünden ýetirip başladyk 2007-nji ýyldan başlap. Azatlyk radiosy bolsun, ondan Türkiýanyň döwlet tele radio guramasyna eýýän burundaky 97-nji ýyldan başladym ýöne o taýda men metbuatda çykyş etbilmedim. Sebäbi Türkiýanyň döwlet tele radio guramasy öz syýasaty o taýda Türkmenistanyň syýasatyny goşup bolanok ýöne bu maglumatlary biz halkara guramalara, adam hukuklaryny goraýanlara öýdürli ýagdaýda ýetirdik, durduk, ýygnaklara gatnaşyk, çykyşlar etdik. Gara şolar ýalyky ýöne. Indi berde şeýle bir ýagdaý barda köp zatlary başdan geçirdik. Tanış bilişlere gurrum berýär. Şu gorku bilen baglanyşykly şaýat bolan ýagdaýlarymyz, watandaşlarymyzyň gorkusy bilen baglanyşykly. Indi muňa gorku diýmek belli bir derejede bir hili dogry däl ýaly. Bu has köp gorku däl, waswasa ýaly. Ýagny bir adamyň waswasa bolup öz kölegesinden gorkmagy ýa-da bilemok nirden nähili olar ýalyky fantaziýalar kellesine gelýär. Hawa şolar ýalyky dürli fantaziýalar ýazyp, ay şeýle bolar, beýle bolar, şeý dämesinler, beý dämesinler. Şoň üçinem hawa gürlemäň, çykyş etmäň, men ýazyp iýberen zatlamy, iýberen materiallamy bermäň, beren bolsaňyz derrew aýyryň, gyssagly aýyryň. Şolar ýalyk zatlar. Indi bu häzirki döwürde de dowam edýär. Azatlyk radiosyna işleýän döwrümizde de şeýledi. Soň beýleki guramalar bilen işleýän döwrümizde de. Şoň üçin bizde enlik boldy mikrofonda onlar. Inni käbir adamlar aýdýar da meselem şol eşekçi, düýeji bilen baglanyşykly iýberilen teksti elbette bir iş güýjümiz başymyzdan atyp bolan soňam elimizde gelmedi. Ýöne esasy biziň şu alyp barýan syýasatymyz, düzgünimiz öz
metbuat, jurnalistika işlemizde bir salym garaşdyrmak. Şol meseleni. Sebäbi biziň watandaşlarymyz bir gowy maglumat iýerse, material iýerse, şonu destine goýsaň, onuň aýdýa şu taýyny diýäşe etmeli. Bu taýyny beýtmeli. Awa adamlaň adyny aýtma, nomeryny aýtma, şunsyny aýtma, munsyny aýtma diýe onuň iýeren maglumatynyň materialynyň hiç bir gadyr gymmaty galanok. Sebäbi jurnalistikada bir anygyrak sen diňläp oturan adama da anygyrak bir zat aýtsaň gowda. Indi ady familiýasyny, pasport nomeryny aýtma, söýgülisiniň adyny aýtma, oýnaşy bilen nirde ýatyp durýanyny, ýene şoňa meňdeş o zat bolýar, ýöne bir umumy çarçubany, bir uruny belletmeli. Şolar ýalaky ýagdaý. Ondan ni bu temany nädip geldik? Soňky döwürlerde şolar ýalaky soňky bir näçe materiallary beren watandaşlarymyz öz-özünden waswasa bolup biziň redaksiýamyza haýyş etip başladylar. Soň diňe bize däl biziň eňinleşlerimize, zadymyza ýazýarlar, zat edýärler. Ay gaýrat et, şol materialy aýyrsaň gowy bolar, yle beýle ol adamlara ýan berler. Inni biz material beren mawtymy biziň kadamyz anonimlik. Anonim görünüşinde. Maglumaty berýäniň özüne de ziýan etmeli. Maglumatda aýdylýan gurrundy şo gurrunga gatnaşýan ýa şo gurrun bolup gitýän töweregindäki adamlara da ziýan etmeli. Görünüşde edip berýär. Biz bu işe ýaňy başlamadyk. Aýdyşym ýaly 2007-nji ýyl soň köý azatlyk döwürleri, metbuatda gara köp şey kameranyň öňüne çykyp komparýandan doglandan bärik ýaşan ömründen belki köpräk bolmagy mümkin metbuatdaky. Tejribemiz geçen nememiz Arsan Can geldi. Salam Arsan. Mene bizar diye, menen bizar. Dogrymaýsam, menen bizar. Senden müň etse bizar. Petegim çykdy şol işlerden gijä galyň diye, gijä galmamyň sebäbi tehniki ýokdaşlyk. Mümkinler. Täzeden başladyk. Bolmasa telefonuň ucunda biziň tehniki spesialistimiz motor. Şolun düşünip bilmedi näme bolýandy. Täzeden başlady diye, onet diye, monet diye, kod iýerdi, paýlaşdym. Girdi sistema terediýa diye. Düşünür ýaly. Bolmady. Men ýöňälim başlatjak bolýan, başlata bilemem. Hemme zat dur. Şoň üçin aýtlaşma. Menen bizar bolup şol işte. Şoň üçin. Indi mehribanda onlar gelin has bol işin içine girelim. Häzir men şol şu berilen materiallary inni häzir men size şular ýaly bir hat gelýär, haýyş gelýär. Salam aleykum. Mümkin bolsa ullokan haýyş sizden şol Gökdepeli Mayorova kriminalist Niyazlyýew şol uýdurly welaýatlardan gelen gyzlary saýalap berýär. Şoň bilen baglanşykly goýulan materially aýraýsaňyz diýe. Mümkin bolsa ullokan haýyş sizden düňkü çykyşdan soň gaty ullokan maskaraçylyk bolupdyr. Ýagny biziň goýan materialymyzdan soň gaty ullokan maskaraçylyk bolupdyr. Inni bu aýdylýan maskaraçylykdan beter näil maskaraçylyk bolup bilýär. Bu maskaraçylyga hiç ýyly näililik bildirmezlik, karşı çykmazlyk. Bu maskaraçylyklary bilibem. Inni soňky maskaraçylyk däl. Soňky maskaraçylyklara çenli bolan maskaraçylyklary, jenaýatlary,
haramhorluklar, haramçylyklar bilibem gizlemek günäkärdenem beter günäli bolmak diýip men şeýle pikir edýän. Şol hatda aýdylan gyzlara zyýan ýetirmezlik üçin. Ol hatda gyzlar bilen baglanşykly hiç zat aýdylmady. Gyzlar at ýok, zat ýok, hiç zat ýok. Awa ony nädip nirden tapmaly o gyzlary gaty interesini, täsin. Hem şu oglan näçe haramzada bolsa-da maşgalasy ýykylmazlyk üçin. Öňkü hatynda aýdýa, şo diýä, şu hat barada köpçüligi ýetireňizden soň ýol başçylar bu ýurduň hakyky ýüzüni görüp, degişli çäre görmeseler, bu polisiýanyň işgäri köp gyzlara daýalar diýär. Başda da aýdýa, men bir polisiýanyň işgäriniň edenetdiligi barada köpçüligiň dykkatyny ýetirjek informasiýam bar diýär. Haýyş edýär. Şu hakykaty, şu informasiýany ýetirden diýip, ýygynyňam 360 gradus ütköýe bu watandaş soňam şolar ýalyky zatlar ýazýar. Hem şu oglan näçe haramzada bolsa-da maşgalasy ýykylmazlyk üçin şol çykyşy aýyrsaňyz ullukan sizden haýyş. Näçe tiz edip bolsa şonça ýagşy. Allahyň razyçylygy üçin sizden haýyş edýär. Biram Allahyň sokýa ara, Allahyň razyçylygyny sokýa. Ýagny biz Allahyň razyçylygy üçin hakykatlary aýtmalylar. Hakykatlaryň üstüni batyrmaly. Etil pişiň öz täredini gömüşi ýaly hakykatlary gömmeli. Inni beredin. Bu watandaşyň hatyny iýberen wagty 26-njy oktýabr. Inni häzir. Biz o videonu haçan neme edipdirs? Efire beripdirs o videonu häzir görüp size aýdaýyn. O efire berilen video 3 gün mundan öň berilipdir. 3 gün mundan öň. Ýagny bugün 5 bolsa, sizde 6 bolsa, awa indi pikir edin. 26-njy noýabr. Ýok, oktýabr, he? Oktýabr. Aňardan 4 gün, 7 gün. Şoňa ýalyky. Garaşyp, awa iň soňunda ondan öňüm köp zatlar ýazyldy. Käbir jikmejikler bar, şo maglumatyň habaryň içinde şo zatlar bermeseňiz zat paýyş etdi. Soň gorkup adresim görünýär eken diýip adresini zadyny ütködüp her ýyl bolup gördi. Näme gorkýan men düşündim. Bular ýaly gorkar ýaly näme gerek bar? Men şoňa düşündim. Biziň watandaşlarymyzyň bolup berişi şu. Waswasa. Adamlar taryhynda bütün diktatorlar halkdan gorkýar. Näme üçin gorkýar? Öz jenaýatlaryň bilinmesin, şol jenaýatlaryň üstü açylmasyn, hakykat bilinmesin, halk hakykaty gürlemesin, ýaýratmasyn diýip şondan gorkýar. Biziň watandaşlarymyz tersi. Aw. Inni diktatorlar beýlede dursun. Bir polisiýanyň işgäri. Polisiýanyň işgärinden Hudaýdan gorkaňyz polisiýanyň işgärinden umutkan. Onuň ara Allahyň adyny goýýan. Bular ýaly siz Allah ananýan bolsaňyz, iman edýän bolsaňyz. Bular ýaly siz anançly bolsaňyz, dini düşünýän bolsaňyz. Siziň wezipeňiz namysa baskylanýan, naçarlara, talanýan ýurda edilýän halka arka çykmak, kömek etmekdämi? Ya yalanjykdan okan namazyň ürküden gurubakkaňa degmezdi, ya yalanjykdan okan bolýan namazyňyň näme bir peýdasy bolar diýen. Siz 1000 ýyllap namaz okasaňyz, ina şo ýetirýän hakykatlaryňyzyň
sowaby ýaly sowap bolmaýar. Onun şoň müňden birem bolmaýar şol. Ondan men düşünemok, bu nähili bu zatlar beýle bolýar. Ondan bizem jogap berdik. Ona hut şeýle düşünük, hereketiňiz üçin haramzadalar sürýä döwrany. Olar eýýäm özüni kopýasyny aldy. Sen kanallaň pozoňdan näme, pozmandan näme. Eýäm olar şol efir gitse, gün efir başlasa, olaňam ýazgysy başlaýar, ýazga alýarlar olar hemmeden. Nämeseňiz ediberin. Olar eýäm özüni kopýasyny aldy. Mundan soň aýranyň hiç ýyl peýdasy ýok. Bahana gözleýän hemişe bahana tapylýar. Hawa, bahana tapylýar. Bu gerek efirden aýrýan, bolly öňsüler ýalyk. Efirden aýrýan bolan derro, ina efirden aýyrdylar. Şol zadyň hakykatdanam inha biziň şolara ýalyky bynjalyk bolýanymyz ýaly olaram bynjalyk bol. Diýmek biz hakly diýip tutýarlar. Özlerini hakly hasap edýärler. Hasan ýerli şol maglumat näçe gün soň halk köpçüliginiň dikkatyna ýetirildi. Şol aralykda ölçürip teljermäge pursat berildi. Hakykatyň hatyrasyna türkmeniň ar namysy üçin göreşmekden gorkup, züwwetdiň bolup ýaşamaly mindi. Adam hukuklaryny goraýan guramalara ýüz tutulsa, haramhorlaryň derrew öňüne goýulýar. We soň töwereginden hem geçmezler. Hakykatan hem şeýle. Eger olar ýalaklat ba bolsa, gönümel hakyňyzy, hukugyňyzy gözläň ýüz tutun. Hökümetiň öňüne goýýarlar. Şol zat. Inha şolara ýalyk ýagdaý we subutnamy hada fakt diýip işaret edilen oklar. Başta hüjüm edildi, haýwat atyldy, ölüm haýwat atyldy. Biziň dogan garnaşlamyda, ilen çalannamyda, hatda ýöne şeýle tanyşlamyda zatlarymyza uzakdy. Hiç ýyly bu zatlar bilen dahaly bolmaýan adamlara çenni ölüm haýwatyna atdylar. Bizem hiç zady gizlemedik, ýaşarmadyk, ütkötmedik, edil bolşýaly diýip adam hukuklaryny goraýan guramalaryň eline berdik. Olaram patylady, hökümetiň diktatorlyk Aşgabatdaky hökümetiň degişli jogapkärleriň öňüne patylatyp goýdular. Inha hukuknama. Götünden nemen alyp berler, hiç adam edibilen oklar. Bolýar eken. Hakyň hukugyň aradan bolýar eken. He? Ya gorkup bermelimi? O diktatora garşy göreşýär, näme diýär? Siz o bir polisiýa gullugynyň işgärine Hudaýdan gorkuňyz okşondan gorkýaňyz. Ondan inte diktatora çenni, oho, diktatora çenni köp. Inte oňa gezegem gelmeýär. Siziň bu züwwetdiňiz bilen, gorkoklugyňyz bilen. Bular ýaly gutoran, waswasa gorkok bolmaňda. Bolmaňda bara haýyş. Beýle dowam etse, öz kölegiňizden gorkursyňyz diýip ýene de biraz sypaçylykly şolara ýalyky jogap berildi. Ini ýene dowam etjek, ýöne şu taýda biziň täze gelen bir tomoşaçylarymyz başgalara da salam diýin. Garajoglan türkmen berip soňam aýyr diýmek küntüçülük bolmazmy? Ondan bermän bol. Men düşünüp bilenmek bulara. Hakykatan düşünüp bilenmek. Muhammed Eyyub Rahim salam, akşamyňyz haýyrly bolsun döwlet dawa diýär taýjul kowumlara köp salam. Owan sanly türkmen doganlarymyzdan, kowumlarymyzdan Irland Miralow, salamu aleykum vatandaşlar, döwlet dawa geçýär diýär taýjul, senem geldiň. Giç gelýän, giç boşaýan vatandaşlarymyzdan, alyp barjylarymyzdan, öňde barjylarymyzdan Irland Miralow taýjul. Kartal dogry aýtýaň, meni alýa. Garaş esasy temany bir tamamlaýyn, senem alat meýip bolsa. Indi mehriban doganlar.
gaty täze zatlar bolup geçýär. Şoň üçin şo gaty täze bolup geçen zatlar barada käbir garaşlary aýdatmaly. Inni meselem şol azatlyk döwründe şeýlede inni şeýle bir zat bar. Bu berilýän maglumaty aýyrmak ýa-da inni ýöne şeýle hiç ýyly dakylsaz adamam ýa-da. Ýa-da aýdýa men ýa-da Ýewropada diýär. Ýurdumyz diýär gül ýaly diýär. Sen niye yurtdan kaçıpsın diye. Kaçıp taşarda getip berdiň. Yurdumuza erbetleýän, ýa-da erbet görkezjek bolýan şolar ýaly. Indi tentek çöp düýbi, ruhnama nesli, ruhnama da däl näme diýdi geçen bir ýermen gowurda aýtdy şonu. Pohnama, pohnama çokunýan, şoňa uýýan watandaş. Men yurtdan gaçamok. Men Türkmenistandan gaçamok. Men orta mektebi tamamlap Türkiýe okumaga gaýtdym. Türkiýede okudum. Türkiýede okap ýörkämem. Köpçülikliň çärelere, işlere aktiw gatnaşanym üçin, aktiw bolanym üçin köp medeni çärelerde özüm gowy görkedenim üçin Türkiýe Döwlet Teleradio Guramasynyň iş teklibi geldi. Her kimin arzu edip beti bilmeýän işi Türkiýe Döwlet Teleradio Guramasy owal şeýledi. Häzirini biljekler. Inni şular ýalyk forsaty men näme üçin gaçyrmam? Bolýa diýdim, kabul etdim, şeýdip işlemäge. Okuwymy götürüp işlemäge dowam etdim. Şolar wagtyň özünde de okudum, ýene gaýtadan okudum. Edýän işim bilen baglanşykly. Men syýasat, administrasiýa ugrundan bilim alyp, soň edýän işim hem taryh, medeniýet, dil zat bilen baglanşykly bolansoň, men maglumatym ýeterlik däl diýip türkologiýa alymynyň guruwjundan aralaşdym. Okap işläp ýörkäm gapdalynan. Gelýän adamlar bilen görüşýän, adamlar bilen myhman edýän gepleşigimde her gün 45 minutlyk gün efir. Gelýän adama bir manyly sorag bermeli, adamyň gürrüň berýän zadyna düşünmeli. Bilýän? Gökden inen ýaly oturmaly diýip, şoň üçin özümden utanyp şo türkologiýanyň guruwjundan girdim. Ol men düşünüm bu ýazýandan, hüjüm edýänden köpsi bloklanan. Şol hakykatdan hem ýurtdan gaçan, haramçylyk edip, owurluk edip, talaňçylyk edip, bir topor zatlar edip, ýa-da häzirki diktatorlyk rejimiň belli ýol başlary, meselem vilayetlerdaky, etraflardaky ýol başlary üýtgeýär bolýar. Täze gelen ýol başy öz komandasyny, öz adamlaryny goýýar işe. Sebäbi o taýda korrupsiýa bar. Ol para horlugy goýja ýöretmek üçin öz adamlary gerek. Öňki adamlar bilen işleşdi gelen. Onuň öňki adamlar bilen işleşmejek bolansoň, öňki adamlaryň kemçiligini tapmaly. Olar ýöne olar ýalyky ýaglyja, pullyja işi ýöne şeýle taşsaýada gelen olar. Olaram näçe wagtdan bäri mafiýa bolup diktatorlygyň berýän mümkinçiliklerini peýdalanyp berler, talaňçylyk edip berler. Olar näme üçin wezipeden taşsadyn? Ondan köneler bilen täzeliň arasynda çakdyşyk bolýar. Şeýdibem taşaryk çykýanlar bar. Olarmmy? Olar inni nemede däl, aktivistem däl, oppozisiýada däl, hiç zat däl. Olar diňe rejimiň gullukçylary. Ýene bir pursat bolsa, ýene şu paraborluk rejiminiň içinde
dürlü jenayatlara hiç ili gözünü kırpman ansatlyk bilen gatnaşyp biljek, şolaň istendik buyrugyny ýerine ýetirebiljek daşarda da häzir olan propagandany etip berenler. Indi şulara diýseň bolýar. Diýbilen o. Ya diýjek bolýar, blog etip goýberýärler ya bir zat bolýar. Onuň biri bir zat ýa-da şular ýalyky olara aýak allygyna söwgýä ya bir zat edýär ýa-da şunu diýär efirde okudy. Maňa. Şunu diýär efirde okan döwlet ya başga bir okap bersin. Git öýleri bilen. Men näme üçin sen olara söwgýän zatlaryny, näme diýen zatlaryny efirde okuma. Ýaz özü efirlerine, sahypalaryna ýaz. Ýene bir zatlaryna ýaz. E-maillerine ýaz, oňa ýaz, muňa ýaz. Men näme üçin sen olara ýalyky näme okumaly. Birom şu ýalyky ýaman täsin talap edýän täsin zady talap edýän watandaşlarymyz bar. Arsanjan ýöneköy adamlar gata az gazanýarlar we ardan pesgilli galyp önümleri satyn almaga mejbur bolýarlar. Emma esasy sarp edijiler hem şolardyr. Ýöneköy adamlar millionlarça gatydyr. Haram baýlar ýüzlerçe, onlarça, ýüzlerçe döler. Umum dünýäni alanda şeýle hawa. Dowam edýär şeýlelik bilen. Ardan galyp önümçiligi günläp däl sagatlaryň ösýär elbetde. Sanlyca millioneriň işitilmedik kazanlygynyň ösmegi bilen bilelikdi diýär. Düşünmedim insanky diýänine. Awa. Ne şolary ýalyky mekruh doňlar. Nämeden gorkýan? Men şunu düşünüp bilenmok da. Nämeden gork? Edil bulary ýalan gorkmalar. Eger gorkjak bolsaňyz, hakykatdan gorkmak isleýän bolsaňyz, şeýle ordat. Siz men gorkujak bolmaýdym. Bu hakykat. Siz internetde otursaňyz, otursaňyz. TikTok'tan çıkanlok gerek, çıkanlok. Şo taýda aýak allygyna bolgusyz zatlar bilen meşgullanýan, ýydarlaýan. Özüňize netip etsin, men o näme diýdim mok, näme etdiň şonu edin. Näme başyňyzdan açsyn, ýöne häzir şeýle bir aňsatlaşdy. Bu sanly elektronik razvedka derrow sen telefonun aparatyň nomeryny hemme zadyň sen anyklap bilýärler. Şu aparatyň nomeryny telefonun, notebook'un tapan diyor. Sen haýsy firmaň, haýsy internetini, nähili interneti ulanýan? Fiber optik mi, fiber mi, ya ýene bir zat şoňa çenli bilýär. Sen haýsy internet hyzmatyny berýäniň, haýsy paketini ulanýanyňa çenli bilip bolýar. Bu ansat bilip bolýar bu zatlar. Şoň üçin oho, näme üçin bular ýalyky bolgusyz fantaziýalar bilen kelläni alsyn? Bu gizliň gullugyň aňta gullugynyň işgärleri. Sizin ol öz-özüňizden oýlap tapýan fantaziýaňyz ýaly zat ýok. Eger hakykatdan bir zatdan gorkýan bolsaňyz, gorkjak bolsaňyz, eýem gorkuň ajala peýdasy ýok. Bolmaly. Dowam etmek roganda onlar. Niýe ustayda aýdylyk geçirmeli käbir zatlar bar. Dürli ýasama profillen sizin guramaňyza agza bolýar. Bile işleşek, näme diýseňiz eşek, näme diýseňiz etjek diýip nähili goşup bilersiň. Hawa şu wada çenli ilgün bäkitli işlere goşondyň ýa-da taýýarlygyň näme diýip soraýar. Men niye alın diye, ina diye şu hareket kuramaňyza zadyňyza alın, men niye işleşek diye, men çağı dublet aldy. Men işleşek diye, men iş etjek eýle beýle bolýar. Näme iş etjek? Näme iş etip bilýän?
Siz näme iş etdiňiz? Men düşünem. Men näme üçin özünden bilip iş edýän adamy dälle, men näme diýsem diňe şonu edýän adamy iş almaly ýa şoň bilen işleşmeli. Şu nämede men düşünüp bilemok, logika. Ha. Näme diýseňiz eder, özüm hiç zat bilemok diýerler. İşe çağır, işe al, soňra şeýle guramaňyza alda bolar. Biziň tamamlanyp barýan planly maksatnamamyz bar. Häzir hemme zat sagat ýaly işläp durka, düzgünü bozup, işi bökdäp, işi durup, beýik maksatnamany bir tarafa itip, hiç zat bilmeýän, hiç ýyly tejribesi bolmaýan, hiç ýyly bir elinde ideýasy, plany, maksady, hiç zat bolmaýan raýatlar, watandaşlar üçin şolar üçin inni tamamlap barýan maksatnamany duruzmaga, ütgetmäge gerek ýok. Ýa-bamy? Şoň üçin halkyň gassaly garaşýan netijesini almaň deregine halky gark bolup barýan, dimin tanaýan halky tozup, gutorup, dargap barýan ýurdy halat etmeň, gassaly halat etmeň ýerine şolar ýaly hiç zat bilmeýän, hiç zat etmedik, edip bilmeýän ýöne bir zat diýen wagtyň şonu ederin diýen adamlary toplap, şolardan täze bir hereket döretmeli, syýasy hereket. Onuň şunu edenine, şoňa wagtyňy, şoňa bir nerwiňi, güýjüňi, zadyňy sarp edenine degýärmi? Mekromanda onlar. Şoňa bir jogap berseňiz men minnetdar bolarym. Soňdurly ýasama profillen onuň şey dip düşünürýärse, bu işi bökdäp beýik maksatnamany, ýani tamamlanyp barýan maksatnamamy siziň ýallara görä ütgetmäge zerurluk ýok. Wagtam, energiýa, sabram ýok bu zatlara edil häzirki pursatda diýip jogap berýäs boly. Ýani watandaşlar öýkele. Soň ýene bir topar ýasama galp profillerden öýkelep bize garşy hüjüm etip başlaýarlar. Bizi ýamanla, vay olar eýle, olar beýle, eýtdik bolan beýtdi, eýle beýle. Söýýärler. Elektron virtual züwetdinler sürüsü diýäs biz muňa. Hakykatdan hem züwetdin bolar. İlki bilen etmeli işiňiz öz ruhy keseliňizi bejertmek. Haçanla özüňe peýdan degenne, şonu iýilgüne hem tutuş adamlarda peýdam degdi hasap edäý. Hawa hemme zady taşlap diňe siziň isleňizi kanagatlandyrmaly minni. Siziň hödürleýän gullukçuluk, günlükçülük, batrakçylyk, gulçuluk hyzmatyňyz bize gerekkä. Bize olar ýaly gullukçylygy, batrakçylygy hödürlemäge goýun. Biziň bilen dahyl ýok bu zatlar. Inni Arslanjan ýa-da IP adresten bilýärler. İnternetde şoň üçin VPN ulanýan azda känne goraýar. Hatta dogry hemmeti däl ýöne azda känne goralýar. Mene bizar adyňdan aýlanaýyn. Halkyň gorkýany, gorkmaýany şu ýerden biläýmeli. Efirde 33 adam ýöne pikirini ýazýan 5-3 adam diýer. O köpse olan nemelay, hökümetiň nemeleri. Bu dipul efirim tutaryk däl. Niýene bir zatda? Mene bizar, menen bizar hakykatdan. Ikimeden bizar, udaýym bizar. Neşeýle bir zatda adam.
Kanalyň statistikalarına seredýän, Türkmenim kanalynyň statistikalarına seredýän bolan kanala ýygyderli tomaşa edýän, iň köp seredýän adamlar, kanala abuna bolmadyk, ýazylmadyk adamlar. Olaram 78%, ýani 78 göterimi emele getirýär. Kreatka. Inni şeýle diýil ýa-da. Ay, bu köpçülük gülen etmeli. Köpçülükden keramata garaşylýar, şoň üçin aýtýandan men. Siziň bu keramata garaşan köpçülüğüňiz inte hakykatlara tomaşa etmäge taýýardy. Hakykatlara eşitmäge taýýardy. O hakykaty aýtmak, hakykat barada gürlemege beýlede dursun. Başlangyç stadiýada da däl bular. Hem psikologik taýdan, hem fizik taýdan däl. Köpçülük keramata garaşan köpçülüğüňiz. Indi şu sürü, züwetdiňler sürüsü, öz kölegesinden gorkýandan sürüsü. Şulardan keramata garaşan, şular burada desin diýip, näçe ýyllap şol bolgusyz kommunizm ideýasy ýaly, hemme kişinin bir ayaktan sürüp, hemme kişi hemme kişi deň bolmaly. Hemme kişi, o näil hemme kişi deň? Huda hemme kişini deň yaradan ama, men ökde kompozitor däl, sazanna däl, ýa-bir ökde sportsmen däl, sportçy däl, ýa şu bir zat däl. Men näme üçin Hudaý tarapyn bir artykmaç bir zat berilen adam bilen özümi deň tutmaly. Bu nähili bu teýwatdyň kanunyna terse? Allah Taala ilahy deň agramlygyna düzgünne terse. Gaýtan olar ýalaky talantly, ukuyply, artykmaçly olan adamlary gorlamaly, öňe sürmeli. Olar bilen deň mojak bolup bermeliler arrangyna. Hemme kişini bir ayaktan sürüp bermeliler. Şoň üçin efirde. Efir beýlede dursun, gorkýa adamlar aýdýan, gorkýa. Onuň meni bir zatda. Gaty täriň bir zatda öňüme aýdypdym. Biz bir şulara ýalaky sosial syna geçirdik. Bir aýdymçy bar, rejimiň taşşakçysy. Ady familiýasam bir hili näme daýşy. Hawada. Şo bilen balanşykly bir taryhdan bir sahypa açyk görkezdik. Ondan aýdýan agyma gelende söwüp ýatyarlar. Özleri etýänler, öz töweregiňdäki adamlar ýallakylar, zatlar ba hakyny tutmalar, ba yaranjanlar, ba gurrun ýok. Şular ýaly. Ay sen olaýdymça dil ýetirdiň. Sen olaýdymça dil ýetirýän. Eýdern, beýdern, plan edern, eýdern şeýle beýle. Inni şol kimdaý şol? Nämedir şol aýdymça? Bagyşlaň mikrofon dolunur. Nämedir şol? Nazir Habibow. Indi şo Nazir Habibow bilen balanşykly goýulan material. Serdar ganyna galan 10 şo naçary watandaşy iýleşiňiz şol jenaýetlerden hem elbet jenaýetmi şular ýaly reaksiýa görkezdirýär. Şu Nazir Habibow bilen balanşykly material goýulan üçin bizi öldürmäge taýýar. Ne o kiçi dillen bärde de öldüren eýle-beýle zat diýen bolýarlar. Indi götünde gaýrat ýok, ol o taýda näme iýişdi, üstüne bir zat çekdimi, o içenem yetmeýän ýaly bilemok. Eýdern beýdern. Olar ýalaky gaýratly bolsa, olar ýalaky hakykatdan emeliňizden bir iş gelýän bolsa. Halkyň
ar namusyny baskylap beren haram tokumy. Şu haramzadalara çäre görüň-de. Olar ýaly gaýratly bolsaňyz. Şulara çäre görüň. Eger şo ýanky şo Nazir Habibi bilen balanşykly hakykatlar şular ýaly sizi bynjalyk eden bolsa, şol hakykat üçin biz kellämidi paltaň aşagyna goýaly. Ýönesi şolar ýaly edermen bolsaňyz, şolar ýaly iş bitirýän gaýratly bolsaňyz, haýyş edýän, inan, şu haram tokuma çäre görüň, şu tamtyklara çäre görüň, olar ýaly gaýratly bolsaňyz. Şulara näýleliňizi bildirin. He? Ya siz şu haramzadalar bilen bile işleşýäňizmi? Şolaryň hyzmatyny edýäňizmi? Şolaryň öldürüp, zaýalap taşlan naçarlaryny ulanýaňyzmy? Şolaryň galynlaryny, şolaryň ýalyny iýip gün görýäňiz. Şoň üçin şolara hiç tatdy bilen gapmy. Siz şolara ýaly ýalýagymy? Siz şolara ýaly nalaja diýinmi? He? Onu dogry aýdýarlar siz. Hemmeňiz kan şeytanlar. Inni täze bir gahraman öýredi. TikTok älimini. Täze bir gahraman. Häzir o gahramana geljek. Öz adynym dogry ýazy bilen ok. Adyny. Bir näçe harp uzunlam däl, bir näçe harp gysgaçyp ady bar, lakamy. Şo lakamyny dogry ýazy bilen ok. Manipuliýasiýa etjek bolýar. Bize dil ýetirip şular ýaly halkyň duýgusundan özüne reyting gözleýär. Garajoglan hemme ady bilýärler. Suw siňirikden geçdi. Gorkuň ajala peýdasynyň bolmaýşy ýaly ýyda da ýol ýogyny. Olaryň öz gorkugy. Hawa, olaryň öz gorkýar. Ýöne bular öz kölegesinden gorkýar. Kölegesinden gorkýar. Kim gorkýar? Götünde müýnü bolan. Etmişi bolan. Jenayet eden adam gorkýar. Biz hiç zatdan gorkumyz ok, näme üçin? Alnymyz ak. Hudaýa şükür. Lebidimiz halal, maksadymyz dogry. İl günüň bähwidi üçin jan edýär. Nämeden gorkar? Şolar ýaly poklulardan gorkmaly. Garajoglan türkmen daşary ýurtly hakere aýyna $10.000 berseler, Makedonski Çingiz Hanam bolsaň, 100 jagaşyny höwes bilen açyp berýär. Hakyna tutulanyň maksady pul. Ol türkmen näli? Gata dogry. Garajoglan türkmen menem izah edipdir. Kamera öňünde sakallar fokusla diye düşünmedim. Nazir Habibow, oşa Nazir Habibow, Nazir Habibow diýilýär. Dogry. Inni şol bir gahraman döräpdir. Meňe habarym ýok, soň biri görkezdi şol gahraman biziň bilen baglanşykly, biziň videomyzdan bir bölek alyp goýup, şolar ýaly öz samsajak kellesine görä manipuliýasiýa edip halkyň duýgusundan peýdalanjak bolýar. Hatta biri şolar ýaly bir hat ýazypdy elektronik poçtadan. Belki şo haty ýazanam şu nemäň özü bolmaly. Men pikirime görä. Şoň özü bolaýma mümkin. Ýa-da o pul berýärmiş, pul paýlaýarmyşyňyz diýip ýazýar maňa e-mailden ýazýar. Pul paýlaýarmyşyňyz? O menem şo paýlanýan pullarny aljak bolýar. Yaman täsir. Menem aýtdym, "Bähti, nirde bar olar ýaly?"
Nirde wa olar ýallat diýdim ol. Bir diýä internetde bir ýerde diýä şolar ýalaka reklamy goýup durardy. Menem bilemok, edemok, o zatlara, olar ýaly ýerlere ünsem beremok, wagtymam ýok. Wagtym bolanda da üns bermeýän bolen. Hay soňundan aradan bir näçe epesi wagt geçenden soň bir eginleşimiz iyi berdi. Şolar ýalaka bir video goýup durlar. Döwletaga siň bilen baglanşykly, risk bilen baglanşykly. Awa şol watandaşa ýüzlenýän ýalyr. Bu watandaş garakçylaň jan koýary. Inni SSR Sovet mentalitetinde banditlere, garakçylara, ogrlara simpatiya duýmak, şolara hormat goýmak, o bor zakon ýa kanuny ogry. Kim? Ogry. Sen hormat goýan, sen bir durmuşda görelli alýan, görelli görkezýän, adam hazaplayan, awtoritet hazaplayan adamyň kim? Ogry. Garakçy, bandit, ýa şoňa mendeş birden. Indi bulan kahramany şu. Türkmende bir ata sözi var, atalar sözi var. Näme diýe? Dostum diýe, garaga bolsa diýe, iýeniň pok bolar diýe. Türklere maýdy. Rehberi karga olanın burnu boktan kalkmaz. Ýagny ýol görkezjisi, mollasy, mollamay, halypasy garga bolanyň diýe. Çünkü ağzı boktan ayrılmaz diye. Türkmençeden alın, ise Türkçeden alın. İnha şular ýalyk. Indi bu garakçylaň jan koýary, durmuşdaky iň beýik arzuwy hem maksady garakçy bolan. Ýene bir virtual züwetdiň hakda 5 kelam söz. Oğul öz lakamyny türkmençe dogry ýazyp bilmeýän nadan. Riskin bir sökütdeşlikde adam satmaň, pul üçin. Risk şonu aýtdy, pul üçin adam satmaň diýdi. Şolar ýaly siz pul mätäç bolsaňyz. Döwletaga ýazyň diýdi. Men döwletaň üstünden diýdi size pul geçireýin diýdi. Ýöne siz diýdi adam satmaň diýdi. Indi o taýda keýnäme aýdylýan zat näme? Siz adam satmaň, adam satmaňa, pul üçin adam satmaňa mejbur bolsaňyz, puly men bereýin, sen adam satmasaň bolýar diýdi. Ni riskin o taýdaky aýdan zady şu, şert şu, ýöne by. Näme şol aýdylan zady özüçe üýtgedip TikTok'ta näme diýe? TikTok sahypasynda bu aýdylan efire, bu aýdylan zadyna o tür ýeriniň deşiginden teredip ýorgut eden gömük ikilikçi züwetdiň uly keselli keselli illeşlerimiziň duýgularyny öz bäkbeýdine basgalap, ulanyp, anha pul soraň şolardan. Bermeseler boş gürlemesinler diýip şolar ýalyky gysgaçyk video taýýarlapdyr. Öz lakamyny, ýagny öz adyny bir ýekece sözü hemmesini däl, ýekece sözü öz lakamyny dogry ýazyp bilmeýän züwetdiň anonim garakçy. Seni nämeden doldurýarlar? Hana aýt. Boş diýäňmi? Olar ýaly bolsa seni nämeden doldurlar? Ýa-da seni nämeden doldurýarlar? Kim näme edip seni doldurup berýär? Sen nämeden doldurulýan şonu aýt. Ilün bäkbetli işler sen güç kelläňe görä boş bolýan bolsa, sen dolu boluşun. Sen dolu hasaplayan zadyň näme? Şonu aýt dedi. Bular ýaly gömükler bir zatdan dolu bolup biler. Ol hem pok. Ýagny içi pokdan dolu. Köp guýulansaň ýa-da zyňylansaň daş töwerege dökülýän, sıçrayan pok. Garakçy sözüni
garakjy diýip ýazýar. Özü türkde bolansoň, aňkap, tentap ýörensoň türkde, türkçäň täsiri bilen garakjy diýip ýazýar. Garakçy bolmaly. Inni häzir menäwidar dowam edýär. Gorkup, açlykdan, öleňden pikirini aýdyp öleniň gowmuka öýdýän meni. Erkek gür, bay, sen hilini görkezýär. Sen tohumyň hilini, aslyň, nesliň, ata-baba, seni dogurdanyň hilini görkezýär. Türkmen şular ýaly, hakiki türkmen şular ýaly düşünýär. Satançylyk eden ok türkmen. Züwetdiňi eden ok. Dürli atlar, ýatama atlar, profiller bilen hüjüm eden ok. Tökmet ýaradan ol. Menäwidar wagt döwletagy. Oňurmansyň. Puly serdar paýlaýar. İşini bitirseň diýip ýazmaly eken. Garajoglan edil garşyňda kamera diýdim. Garşymda kamera işlän oňa men oňa seredip öwrenşip durun. Nemäň tabletiň, planşetiň nemesi işleýär kamerasy. Şonuň üçin olam işi gaýdan gowy işlän. Inni ýene bir şular ýalyky virtual nemeler bar. Gahramanlar bar. Şolara bir şu gün bilegelli aýdyp geçmeden boljakkan. Keypini balyp yüzmedik akça suwdan kökläp. Käbirem üstüni itin boku goşulan beň anaşa ot bilen ýetirip. Görogla göwni etmän. Soň gawat gelene azarlap, haýwat atyp, öz samsajak egasyny kanaatlanyrjak bolup, şol wagtda hem içindäki aýylganç gorkuny basyp ýatyrjak bolup, menem Germaniýada, Ýewropada we şoňa meňdeş bir adresiňi beýderin diýip ýalan bolýandan ýekejesem grammatika taýdan dogry bolmaýan sözleri şeýip ýazýarlar, ýekeje sözem dogry däl. Bilýän? Bilgeşin ýazýar diýip bolmaýar, kelle ýok. Bulara näme diýilýär? Bir söz, kançyta diýilýär. Bular kançyta, taşşakçy. Inni şularyň hemmesinden bir jogap. Aýratyn aýdyp oturmaga gerek ýok. Netip bolsa, Türkmenistan Halk Respublikasynyň däli hanalarynyň ilmi taýdan ösdürilmegine goşşok gyzylan gymmatly goşandyňyz üçin. Watan ugruna eden beýik ihlasy üçin diýen bayraga, medala münasip bolarsyňyz netip etdiňiz. Haýp başga da yaramaýanyz. Kynanýar. Sizde ne bir iwaly sagdyn işe yarajak organ, ne de bir kelle bolmansoň, ilmi synaglardan başga da yaramaýanyz. Wah, günüňe ýanaýyn. Sen ogul, öz bolýan ýeriň adresini bir tapýanmy? Bilýänmi? Ýa-da gulçuluk, batrakçylyk edýän ýeriň bilen hajata oturýan ýeriňden başga ýere bir bilýänmi? Paran paňlap, gorkuýuňyzy basdyr edip bilmersiňiz. Ýa-da özüňizi müşteri tapyp köpeldip bilmersiňiz. Özüňizi türkmençe ýa-da bolmasa türkçe bejerdim. Bizim olar ýaly işlere dakylymyz bolmady we bolmady. Ata-babalarymyzyň aýdyşy ýaly. Diýişlejek it üýrmeýär. Ýa-da başgaça aýdylanma. It gorkanyny, guyrugyny bar güýji bilen gizläp gysyp
satanyň arasynda gysyp hemme diýişini görkezip üýrýä ýa-da hyrlaýa. Tebigatyň kanuny bu. Tebigatyň kanuny hiç wagt ýalňyş bolan. Ýalňyş bolan. Anha siziň bolan, anha siziň bolan boluşuňyzyň bar aňladýan manysy şu. Gaýraty bolan ilki başda grammatika taýdan öz ene dilini dogry ýazmany başarmaly. Şulam şol adamyň gaýratynyň ýokdugyny, gaýratynyň bolup bilmejekdigini, tupoýdugyny, gutoranlygyny, kellesiniň çüýrändigini subut edýär. Çüýrük şu Türkmenistany talaýan, halky edýän Berdimuhammedow we şolaň doganlaryna çüýrükleri ýaly çüýrük bular. Bu virtual elektron züwwetdiňler öz kolegasinden gorkup berenler. Näme üçin? Öňünden aşak bolup bize hüjüm edýär. Üýrýä onha sebäbi. Ýanky düşünürşdäkler ýaly. Elli gepden belli gep. Mekromanda onlar. Inni tesvirlere geçeceğiz. Häzir men riskem aljak. Risk. Risk koydum. Eger yatmadyk bolsam. Häzir görelim risk yatdymy ka, yatmadymy ka. Yatan bolmagy mümkin. Görelim häzir risk. Jaňa-da balaýyn riske. Oklan olsa okusundan aýarar ýaly. Awa. Inni alyp barjylamy tetwirçilerimiz bilen galan ýerimizden dowam edýär. Iň soňuşdaýda galypdyr. Mene bidar adyndan aýlanaýyn. Wagt döwletaga oňurmansyň puly serdar paýlaýar. İşini bitirseň diýip ýazmaly ekeniňiz diýe. Olar şeýle de serdara çokunup beren demeler. Garajoglan türkmen aýdy. Mene bidar ýürüýte tölenen soň şeýle parazitler çykýar diýe. Ay şolaň köpüsine tölenýän däldirler. O pulu da aýlanyňa degen o. Dogrymy aýdaýyn. Olara hiç dat gerek. Şu içindäki görükçülük, şu gorku bar, görükçülügüm biram gorku bar. Şol öz götü gorkan soň, şo gorkýanlygyny gildejek bolup haýwat atan bolýar internetde. Internetde haýwat atýar, adetýär bolýan wagtlaýynça özüni görüwdünüm bir şular ýalaky edermen, güýçlü, ägir duýýanda özüni. Onuň şol bir näçe sekundlyk duýgu şoňa ýetdi. Onuň men gorkuzmay bular, ürküzmay bular diýip neme diýär, ol şol balyň ýady diýär, edil şolar ýalaky bulam. Bularam şolar ýalaky. Balyň ýady ýaly. Peşmek ýaljaklar. Öňdäki kamera işleýär, ýokaryndaky däl döwletagy. Hawa ýöne aýdýan öwrençilen enlik diýe örklüsüň metmaz diýe. Nimen öňümde kamera dugurly murlakan kamera bolandyň ekranymda öňümde boly öwrençip durun şoňa seredýän. Başlaýan bugünlük şeýle. Şoňa şu garajoglan takkarlaş aýyrsana şol işlemeýän kamerany başga biri bilen gürleşýän ýaly sistem edýän diýe. Men aýyrdamam şo taýyr edýän. Men şu näçe salyp başlaýabilsem bir peýda diýip studiýanam aýyrmadym ýöne. Şu tableti, planşeti goýdum, goýşum ýalam neme dowam edýär.
efire. Şoň üçin ol öwrençilen enlik men häzir ol kamerany ýa-da ekranlary hatda aýyrsam bary bir şo taýy seredýän öwrençilen enlik we inni görelany. Hawa. Risk ýatdymka? Risk garaşyp ýatan bolmagy mümkindir. Hawa, men äwidar. Arsanam gitdi ýaly. Erkek. Sadece o. Ömrüňde dokborny şu ýaly. Bizi nemedýänem bolsa hawa. Ala dedýänem bolsa seni ala dedýän agam diýe ertir boýnuny tutup görme ýokary seredip diýe. Ýok. Oturan ýerim ıskabyňak bolsa, şemal geçip duran bolsa, zat bolsa, derlesen deriňe şemal çalda, polýa o diýen ýöne. Men gowy ýerde oturum, boýnum ağarma, arkaýma. Ömrüm uzak bolsun. Hawa, mehriban dogumlar. Näme üçin şular ýaly aýdýa-da adamlar näme üçin gorkýar, hawa gorkulýar, biziň adamlarymyz gorkýar diýip. Ýok. Bu gorku däl aslında, bu kesel. Kesel gorku däl. Bu ady gorku däl, bu kesel. Bu psikologik kesel. Sebäbi olaň wat-wata bolup, olaň öz kellesine getirýän fantaziýalaryny, ssenariýalaryny hiç bir jelli adam oýuna küýne getirip bilmeýär. Şey derler, bey derler bizi ýa-da planyny eýderler. Beyderler, eýsek, eýderler, eýdiýsek, beyderler. Aw, diýip aýdýalar bolan wara. Ni bizem köp zulüm gördük wagtynda boly. Bu lüwetdinden, öz kelegesinden gorkýandan kellesine gelýän fantaziýa. %100 garanti berýär. Diktaturada ýok. Diktaturaň jellatlaryna olar ýaly fantaziýa ýok. Olaň ýüzüne ýokjak bolup aýdanmakmy? Olaram nejisiňe batyp ýatan. Gutorany neme zalimam gutorany. Ýöne şular ýaly absurd kelle gelmeýän nemejikler bar-da, şu gorkoklan, şo ýazýan zatlar baýna. Şeýsen şeýle bolar, şeý diýseň beýle bolar, beýseň beýle bolar diýip käbir fantaziýalar ýazýarlar bolan. Olaň kellesine gelýän fantaziýa adamlar taryhynda da ýok. Şoň üçin indi şu bir hakykaty kabul edelim, mehriban dogumlar. Gynansalam köpçülük şeýle ýagdaýda. Köpçülük nädip beýle ýagdaýa geldi? Diktatorluklar sebäpli. Eýesiz, ýetim, çagalar nähili bolýan bolsa, köçede, çöllü, ýol çöp köçede bizde çöl. Jengel, köl şolar ýaly ýerde. Jengelin kanunyna görä ýetişen adamlar. Şoň üçin adamlar taryhynda 50 gepden belli get. Adamlar taryhynda. Taryhyň akymyny üýtgedenler. Adamlaryň ykbalyny üýtgedenler. Syýasaty, geopolitikany, strategiýany hemmelerde düýpli bir ýurdun halkyň ykbalyny, dünýäň nemesini üýtgedenler, ykbalyny üýtgedenler, öňde barjylar, ägirtler, Allah tarapyn käbir aýratynlyk, artykmaçlyk berilen adamlar. Bolmasa esasy köpçüligiň bitirýän işi ýok. Esas köpçüligi aň düşünje taýdan ösdürmeli. O ösdüräýäňde de o taýdan %100, %50, %50 şo taýdan neme bolanok bol. Tebigatyň kanunyna ters. Sebäbi şeýle bir ýagdaý bar. Gaty uzağa gitmäge gerek ýok. Öz ýakyn töwereňizdaky adamlara şu Türkmenistanyň diktaturanyň diňe bu çürük Ganhor Berdimuhamedowlar däl. Niýazow, Çöpdebi, Niýazowdan öňki Stalin, Stalindan soňkular.
has öňküler. Şu zatlary aýdan wagty köpüsiniň aňy çatana okşaňy. Hawa, muň aňsyz bolmagyny, aňsyz bolmagyny, aňynyň invalid bolmagyny, diktatorlyk günäkärmi ýok. Bir adam dowluny öz häsiýeti, öz başarnyklygy bilen bile dowulýar, dünýä iňe. Taýýar bolup gelýär, taýýar paket bolup gelýär. Şoň üçin, bir azajyk şygyrdy bolan adamy terbiýelep bolýar. Aň düşünjesini zadyny ösdürip bolýar. Ýöregde hökümetiň bilim syýasaty bilen, tälim terbiýe bilen düzeltip bolýar. Muny biz ösen ýurtlarda, ösen jemgyýetlerde görýäris. Belli bir derejede bolýar, olam hemmesinde. Biz muňa nähili şaýat bolduk ösen ýurtlarda. Bu şu hakykatdanam bu sürü psikologiýasyna hereket edýän köpçüligiň näme etseňem bir 50%-inden bir düzeltip bolmaýan, aňyry geçseň 50%-ini düzeltip bolýan, aňyry geçseň aslında bir bolsa in pikirime görä bir 10, 15, 20%-idir belki. Galan 80'i sürü psikologiýasy bilen ýaşaýar. Köpçüligiň massa diýilýär. Köpçüligiň istenlik jemgyýete alsaňyz alyň tapar diýip. Muny biz nerden bildik? Koronavirus bilen bir zat döredi. Bela ýokanç kesel döredildi, ýaýradyldy. Ondan marketlere giredýän bolan tualet kagyzy ýok. Tualet kagyzy ýok. Ýewropada den Amerikada bütün dünýäde adamlar aýylarlygyna tualet kagyzyna hüjüm etdi. Çörek dolup ýatyr. Başga önümler zatlar yetmeçilik eden öňe tualet kagyzy tap bolan. Gaty geň. Bu näme görkezýär? Ýanky siziň keramat görkezmegine garaşan köpçüligiňiziň aslında sürü psikologiýasy bilen gününi aýlaýanlygyny, görýänligini neme diýen? Şonu subut etýär. Men iPhone telefon aljak. iPhone telefonu ulanmany bilen o funksiýalaryny bilen o. Näme üçin şonu düşündir diýen? Düşündir bilen. Ulan neme howpsuzmyşyn? Ulan bir barmak bilen ulanyp bolýarmyşyn? Bir barmak däl, iki barmak bilen ulany bilen o. Ekaja barmagyň işleýär, başga barmagyň işleýän ok. Ya bir barmagyň telefon işleýär da galan 9 barmagyň başga bir zat işleýär. Mesela şolar ýalyk meşgulmy. Şolar ýalyk täze. Onuň vatandaşlarymyň gaty şolar ýalyk fantaziýalary bar. Biziň vatandaşlarymyzda diňe bir gorku fantaziýasy, gorku fantaziýasynyň başga fantaziýalary bar. Mene o fantaziýalarym size aýdyp berjek. Inni duşmaly bolýar adamlar bilen, vatandaşlarymyz bilen döwlet ýetiş gaýrat etdi. Biz eýtip Ýewropa açdyk. Plan ýurtda, plan ýerde gaýrat etip bizi alyp allara göri, bize egeçke göri, eýle beýle. Ýaman täze. Ondan bolýar. Inni illa paýş edýär. Wagtyň bolsa, adyň bolsa özüňi diýen, bolmasa ondan paýş edýär. Gaýrat edip plan ýerde plan hile adam telefondan neme etmäge göre şoň üçin gaýrat et bir baraňdan soň maňa gukdy, men özüm habarlaşyp
Haýsy maşyn nomur, renk, eýle beýle şol zatlar bilen şolar ýaly sizi urup durar ýaly alyp haýsy adrese taşsatmaly bolsa taşsadaly, nähili kömek gerek bolsa etdireli. Dat diýip şolar ýaly aýdýan habarlaşýan bolýar. Inni gatygen zat bada. Onuň gidýän ýanky men plan ýerde diýer. Onuň barýan plan ýeri diýen ýerine barýan. Onuň hawa ina plan diýen ýeriňde hawa sen ýerde diýen nirde düşünürip bilen o. Inni nirde düşünürip bilmeýän adama biz ençeme ýurt geçip ençeme yüzlerce kilometr geçip käwä adam 1000 kilometr geçip ýol geçip barýan özü üçin barýan, özüne kömek etmek üçin barýan. Bilenok bu şol öz duran ýerini bilenok ýa-da ýalňyş tarif edýär. Bilgeçinde ne diýämi? Ýok, bilgeçinde ne diýämi? Şoň bar bolup bilýär şol. Onuň başlayan, bilýän de ýeminni bu işiň soňunyň näme ýazjagyny. Sebäbi biz halkyň hyzmatyna habarçy, jurnalist bolamysoň yüzlerçe bu zatlara duş gelýär. Onuň han diýen aýt, töwereňde näme bar, näme ýazýar, plakatlar, zatlar, ýoluň bir nemesi, tablisasy, ýoluň, ýurdun, şäheriň zady, şu zatlar näme diýen. Onuň zordan muny bir ýarym saat, bir saat şey edip gyssaýan bolan. Zordan şol bolýan ýeriniň edil anyk adrese, däwron umuman şol etrap ýa raýon ýa şolar ýalyk ýa şäher ýa-da şol bir gijijik näme diýeli welaýatyň bir welayat etrap şäherçe şolar ýalyk bir ýeriniň zady zordan adyny öwrenýär. Näçe günnäp ýazarsynyň biderek, näçe günnäp aladeniň biderek. Bir ýarym saat, 2-3 saatlap jan edeniň hemmeti biderek. Onço ýüllerçe, müňlerçe kilometr geçeniň biderek. Näme bolup çykýan? Plan ýere gel, men plan ýerde diýen ýeri bilen hakykatdanam öz şo bolýan ýeri tapawut bolup çykýar. Iň az arada 400-500 kilometr tapawut. 800-dem bolýar, 1000-1200-dem bolýar. Ine siziň umyd edýän adamlar aýagy alsyn, ay plan etsin, eýsin, beýsin diýen adamlaryň bar bolup bilişi şu ýanky aýdyşym ýaly şu sürüp psikologiýasyna ýaşaýan, sürü görünüşini ýaşamaga enlik edenden öwrenşen adamyň nemesi şu bar bolup bilişi. Indi şol adama sen näp kömek etjek? Näp kömek etjek? Ýewropada hemme zadyň planyny şonu gaçyrmaly. Şonu gaçyrsaň ondan kyn. Hemme zady planlap barýar. Işiň arasyndan, zadyndan, ondan, mundan plançada baran, plançada beýtir, plança bilen tanışdyran, plan ýerde plan etmeli zat bolsa eder. Hemme zady planlap barýan pyrryk. Sebäbi o watanda şu taýda däl. Şolar ýalyk. Nibeň watandaşlarymyz şolar ýalyk. Gynan taň. Onuň şolardan gahrmançylyga garaşýar. Onuň şolar ýalylar biz halk diýär. Sen niriň halk? Sen özüň oňraňa halka näme peýda bolsun? Özüne peýdasy bolmaýanyň halka näme peýdasy bolýar? Näme bular halkyň wekili bolýar? Ýaman täsin. Şolar ýalyk bir absurd zat bar bolsa,
Bizim watandaşlarymyz şu absurdyňam iň gutaranyny oýlap tapyp bilýärler. Şonu aýdyp bilýärler, şonu etjek bolup bilýärler. Biri ýazýar ine göreň mene ýa bilet alanda diýe stansiýaň ady bar diýe. Şonum okap düşündirip bilen okbarmy diýe. Soraýan, soraýan. Bileti diýe men almadym diýe. O diýe biri internetten alyp berýär biletini. Ýene şolar ýalyky. O ýa-da biri proyezdnowy bilen bile ýany bilen bile alyp gelýär, oýup gidýär. Şolar ýalyky. Sen giňerin gurrun netjek. Soraýan nädip geldiň biletin, zadyň, tugurun suratlary, tugurunda ýazylan zatlar, surat alyp iýerdiň, surat alyp iýerýär, Google'a berýän. Google'a diýen gözle şu obyekt, şu zat nirde diýe. Google bir topar wariant berýär. Onu killede götürdüň nirke berdi. Ondan bir däl bir topar zat çykýar işin içinde. Şular ýalyky. Inni bulara kömek etmeden näme bolýar? Wyjdanyň rahat bolanok, iň esas zat şu wyjdanyň rahat bolanok. Iň esasy şu galanda hiç ol kömek etdi, etmedi, ile bele o gurrunlara hiç sebäbi biz Allahyň öňünde hasap berýär. Allahyň öňünde hasap berýär. Şoň üçin biri bar, hemme zat bilýär, ondan hiç zat gillep bolanok. Şoň üçin menawiler sen nädip ulumlandyň, bilimlendiň, näme üçin gorkanok diýip soraýar. Arslanjan hawa tätin bir temany, tätin bir nemen aşşak bolýar şoň üçin. Inni ýene bir tätin şular ýalyky. Bilegelli bir ýarym sagata tamamlap efiri çemlersen etip bolsa şoň üçin ýene bir şular ýalyky tätin inni bu hüjümçüler rejimiň bu haram çüýrük tohumyň taşşakçylary, ýallaklary, ýalýaglary şular ýalyky däl biziň ýöneki watandaşlarymyzdan şular ýalyky ýaman täsin absurdyňam hiç il kelle gelmejek oýuňa, küýüňe gelmejek görünüşini hereket edip, zat edip ýören nemeler watandaşlar, biziň watandaşlarymyz şoň üçin diýerler. Şoň üçin gaty täsin bu zatlar onuň bu täsinlikleri bilmesen, muny paýlaşmasan bolanok. Inni garaja bolan iýerýän suratam Zynjyr market bollamy ähäneke diýe. Şoňa men geçdi. Inni garaz soň biri gelýär. Hawa men niýe barýan? Barýan. Men niýe barýan? Näýäkine barýan? Bolýar gel. Onuň men geldim diýe. Bolýar. Geldiňmi nirde? Plan ýerde. Allah, duşaly zat edeli, ele bele. Duşaň edýän onuň incikmejigine gerek ýok. Maňa diýe plan zat gerek. Onuň hemme temanyň bilip baranok da onuň öwrenýän bu zat näme? Bu zat bir Germaniýada bamy nähili bolsa, bu zatyň görnüşleri nähili, şertleri, bahalary, şunsy, munsy zat bir zat aljak diýip gelýär. Onuň aljak bolýan zaty özüniň isleýän şertleri absurd.
aljak bolýan zadyny beýlede goýun. Öz şo zady aljak bolup, şol zat şeýle şertlerde bolmaly, özü şert goýar. Ýöne oň aljak bolýan zady oň öz aýdýan absurd şertinde däl. Däl, olar ýalyky onuň inni özüniň awzatdyna bary. Onuň işi bilen adama soraýan da bağışlan welin ýa-ni şolar ýalyky myhmanym, şolar ýalyky haryp bir zat aljak bolýar. O şeýle bolsa aljak bolýar zat diýen bolamaýda nähili haýsy görünüşi gerek, nähili diýe. Onuň aýdýan da bu şeýle zat isleýär diýen bolyn. Adam şey diýip, "Geň gali, men niýe şunçaýlyk ömrümde, şunçaýlyk iş tejribemde bular ýaly diýe eşdenmek diýär. Görünmegim, eşdenmegim." Bu harydy diýe bular ýaly bir absurd fantaziýasynyň men hiç wagt diýe bul işiň bular ýaly edilip biljegi diýe kelleme gelen ok. Bular ýaly edilýänlige, edilmegi mümkin näli. Ýön edäýin dedi diýe absurdmy diýe hiç bilýän nemesi ýok. Diýe aljak adama diýämiň hiç ille peýdady bähwidi ýok diýe. Sen näme diýe, nememi, satanist mi diýe, özüňe käbir psikologik taýdan nemesi bolmaýanlar bar. Ýagdaý ekän gowy bolmaýanlar, özüni gıynan, özüni zynjyrlaýan, özüni gamçylaýanlar bar. Şolar ýaly. Özüňe diýe azap çekdireňdi diýe şondan keýp alýan, şondan darýat alýan. Näme üçin bular ýaly bu zady, bu harydy, bular ýaly format isleýän. Absurd bu diýe. Onuň iki oduň aşagyna arasyndan alýan. Ol bu işi etip beren adam, halkara arenada hemme zady bilýän adam. Bu gelene biziň watandaşymyz öz men niýe alyjy diýe, müşteri diýe, hemişe hakly diýe. O da terjime edýär. Onuň ola adam aýdýar, "Ha, o diýe müşteri hakly diýe, ýöne müşteri diýe." Absurd fantaziýany diýe bize etdirjek bolmalylar. Biziň diýe olar ýaly absurd fantaziýamyz ýok diýe. Şolar ýaly biziň watandaşlarymyz täsin zatlaryň gözleginde täsin zatlar etdirjek bolýarlar. Ol rejimiň ýallaklary beýle diýsen, adaty watandaşlara ýanka aýdyşmaýarlar. Şoň üçin gaty erwet travma aldyran bu diktatorlar Seljukly kılandan bäri Türkmeniň hiç wagt ýagranmasyna şemal çalmadyk. Bizim tarih bilen baglanşykly gepleşiklerimiz bar. Arhivden seretmäge ýaltanýa köpsi ýaltanýa. Şoň üçin şo Rozway bilen kime inanmaly diýilen soraw wa ýöne gaýtalandy. Şonu täzeden şo jagal bölegini täzeden arhydan alyp goýduk. Ýok diýe täzeden goý diýe şo taýny. Men näder etjek arhiwe diýe. Men diýe wagtym ýok diýe, men diýe nemem ýok. Nirden tapman nälte ssylka diýe ol çelgisini sepini berýän oňulenem nemeden ýok diýe şonu täzeden goýşamak kanaly. Bir däl 10 ýüzlerce. Onuň etmeli bolýar. Şoň üçin şu arhivden şo jogap bölegini alyp goýduk. Kime inanmaly? Inanjak bolanda nähili şertlerde inanmaly? Oho diýe planym şeýle kene, şeýle bolup çykdy diýe. Amerikan täzeden açmagy gerek ýok. Bular köýne күнтүлөр. Bular köýne oýnatgylar. Diňe täze oýunyň, täze propagandalaryň, täze provokasiýalaryň içinde esas rol oýnap
köpürä aljak bolýarlar. Boldy. Käbire muň bilen baglanşyklam däl. Aňyrda şular ýalaky has köp pul uğurlap, has köp ýurdu talap, halky edip bilmänso, türkmen halkyndan, türkmen döwletinden köýen ary baýaly. Diňe Türkmenistan döwletiniň, Türkmenistanyň halkynyň üstünden gülmek üçin ediýä we etdirýä köp provokasiýalar. Hemme zat pul bilen edilýär diýip oturma. Şol ýalaky ruhy hassalar bar. Gynansa. Karazoglon ýa-da mazochist diýe ediler. Ömrüňe uzak bolsun. Baran ýurdun kanunlaryny okap bolýar hemmedir. Hawa bolýar. Gurrun ýok. Bolanokda bolýar. Ýöne o olan kelleni olar ýaly gelen o. Arslanjan. O kanundan söz et. Kanun bilen adam. Kanun bilen adamlaň kanun bilen gyzyklanýan adamlaň onda da ýurdunda şolar ýalaky iň gutoran adamlardyň iň tupoy gutoran şolar ýaly çürük çöp diýbeleri edenletip berermi? Gamça soradym takkallaşdy. Özi şu wagty ölemedi. Bu gamça sorada näçe onu bolýan bolýar. Arslanjan ýa-da sen ýöňe geçmeli, ýöňde bolmaly. Ýollaryny görkezmeli. Halk gyzyklanara. Eli degen ok işleýänler 12-15 saat paýlaşjak pikirini ýokary derejede üstürmeli diýer. Ata dogry. Arslan dowam edýär. Kanuny biz goramasak, kanun bizi goramaz diýär. Ören dogry, gaty dogry. Ýöne kanunyň bolmaýan ýerinde sen o nähili kanuny gorajak. Ine häzir Türkmenistandaky ikinji diktatorluk bir kanun ýagdaýda Niýazowy öldürip bir kanun ýagdaýda häkimeti basyp alan ikinji diktator Haramda Berdimuhammed. Ogly Serdar Süplük. Götünden gaýraty bolmaýan kakanyň götü bilen götlü diýen manyda arkadaly Serdar diýilýän Serdar. Üçüncü diktator bolajak bolup pergili bolup görýärler. Orsoňyň egilip emme zadyny hödürlep mutuny. Ama hiç eli kanun ýok, nizam ýok, hiç zat. Şo taýda sen näde gorajak kanuny bolmaýan zady sen näde gorajak? Garawym çölü ok geçmez tokoýluk diýen ýaly bir zat bolýar. Şey diýsen kim inanlar? Garawym çölü ok geçmez tokoýluk. Gaty dogry. Menäwiler. Taş etýär ýa-da bakym. Ýok kanuny näde gorajak? İlki kanun döretmeli. Soň şo kanuny gorajak kanun goraýjylar bar. Şolar ýetişdirmeli. Bu inha biz ýygnaklaryna gatnaşýar diýip öňden bu Ýewropanyň howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy OBSE ýa şoňa meňdeş bir adam bar. O näme diýär? Häzirki diktaturan haram tohumyň gullukçylary, kanun goraýjylaryny, aň togurlugynyň işgärlerini daşary ýurtlardan türkmen aktivistleriniň, türkmen oppozisionerleriniň, türkmen öňdewarjylarynyň daşary ýurtlardan Türkmenistana ýitiräjek täsirleriniň öňüni alyp biler ýaly. Elektron howpsuzlyk, internet howpsuzlyk we şoňa meňdeş howpsuzlygyň iň ösen teknologiýalar, programmalar bilen näde
Şoň öňüne alyp bolýan nädip, şonu ýok edip bolýar, şoň kursyny berýär, şonu okudýar, öwredýär. Ine şu şu biz şoň ýyňlagyna gatnaşdyk. Aýna ämetni diýilýän gorama şu zatlar edýär Türkmenistan. Awa kim kimiň tarapynda, kim kimiň hyzmatynda, kim kime kömek edýär. Onuň häki şo beren mysallam ýaly, bu watandaşlar. Bu watandaşlar bu bolup geçen hakykatlara, ýagdaýlara nireti bilen edýär. Nireti bilen, nireti bilen. Käbir kahar gelýär diýipler diýär şol otyr ýeriniň deşiginden näher edip dünýä baka berýär. Şo taýdan gelýän ýyta görä diýär, gürleýär diýär. Dogry aýtýar. Büyük tyýar, alalaşmaly bolýar. Arslanjan, ähli adamlar kanun taýdan talap etseler, şonda kanun goralýar. Bir adam gorap bilmez, köpçülik bolup goramaly. Türkmenistan häzirki kanunun hiç ýyly erbet zat ýalyny okap görseňiz. Kağız özünde awa hiç ýyly nemesi ýok. Güýji ýok, hiç ýyly nemesi ýok. Kanuny göre edilmeli işten kanuna karşı edilen iş 100%'den köp. Awa onun o kanunun bir manyzy barmy? Düzgün manyzy barmy? Ýok. Ähli adamlara gerek ýok. Ähli adamlara gerek ýok. Kanun, düzgün nizam meselesi şeýle çözülmeli. Dogry, adalatly, kanuny ketgitleýän, soň şol kanuny goramaly adamlary ýetişdirmeli öňürde. Hemme kişi talap etse-de ýanky aýdyşmaýaly. Sürü psikologiýasyna göre ýaşaýan massany köpçüligi bular ýaly sen diýen derejeňe ýetirip bolanok Arslanjan. Ýetirjek bolsaň bir ömür däl, 100 ömürem ýetmeýär. Geregem ýok o zatlara kelläňi artyp görmekde. Şu ösen ýurtlardaky ýaly. Näme diýen? Ösen ýurtlar watandaşlar bizinkiden tapawutlymy? O diýen tapawutlylar. Ýöne bir kanun düzgün berk. Ve şol kanun düzgünü goraýanlara berk. Özüne de bek, işine de bek. Ondan näme bolýar? Ýanky sürüýüni dälini taýak ýola getirer diýen ýaly. Wagtyň geçmegi bilen sürüýüň bir ujundan girilýär bolar. Wagtyň geçmegi bilen düzelýär. Bolmasa bu Sowet hökümetiniň proletariatyň göýberen ýalňyşyny gaýtalamak. Hemme kişini bir aýakdan sürjek bolmak, hemme kişini gowy kanuny bilýän, kanuny düşünýän, hemme kişini aktivist, hemme kişini pioner, komsomol, düdüdüň naw kandidat etjek bolmak dogry däl. Olaryň tebigatyna ters. Kim näme başarýar? Kim näme okuýp? Şoňa görä baka bermeli, şoňa görä durmuşda şonu şo tarapa, şol işe uýupdurmaly. Menäwidar ähli adam kanuny bilip talap edip bilse Türkmenistan bu derece düşmezdi. Menem bidar bolmazdy Arslanjan. Nejeler hatta. Iňi Türkmenistan Germaniýada da iň ösen ýurtlaryň biri. Kanun taýdan iň berk hakykatdanam. Ol men gurrun beripdim, ýene bir gerek gurrun bereýin. Ýene bir gerek gaýtalaýan sebäbi muň nemesi ýok. Gaýtalanyň zyýany ýok. Sizem özüňizem okap görüň. Berliniň eteginde Potsdam diýip bir ýer bar. Şo taýda bulan şahasynyň
saraýy bar. Ulluka owadan saraýy bar, köşkü bar. Onuň bir gün şataýdan gaty tegi gaty zat owadan ýer otay, gaty owadan ýer. Onuň bir gün paşa şataýdan geçip barýar bolan şeýle owadan tegi gaty owadan ýer. Şu taýynyň diýe şu mülkleň ýerleň diýe eýeleri bilen gürleşin diýe näçädir bilen orada alalyň şu taýyny. Men şu taýda diýe köşk gurjak. Onuň derrew yerli ýerden şu taýynyň ýeri, topragy kimin bolsa gürleşýärler. Satyn alýarlar, wada edýärler. Aňyr ýany bilen berýärler onu. Bir degirmençi bizejik ýeri degirmençi degirmenini şo taýyny satjak geldi. Kejirligi tutýar, ýok men satjak geldi. Onuň muňa tögüllä barýarlar. Paşa adam, paşa diýen şo şaň adamlary, karoluň adamlary barýar. O diýär, emme kişi satdy, daşdy görüň. Ýekeje seniň alyn. Bir gysym ýer bilen. Karoluň diýär, gadawny duçar bolarsyň. Beýtme, gaýrat et, eýtme, beýtme, tögüllä diýär. Degirmençi näme diýär? Berlinne sülçüler bar. Sen diýär, karoluň bar bolsa diýär. Berlinne diýär, sülçüler bar diýär. Şolar ýaly bolan adalet. Bu Germaniýa diýilýän ýurt, oýun edilýän ýurt däl. Bulan özüne güwün ýetmäge haky bar. Bulan. Şoň üçin şolar ýaly. Adalet we kanun bar. Soň mesele sülçülere ýetdi, Berlinne sülçülere. Berlinne sülçüler näme diýär? Karol degirmeniň ýerine elle girmesiz diýen karar berdi. Degip bilmeýäňiz şoňa. Degirmen dur. Men şo taýyn size neme deýinmi? Video alyp şo taýda gysgaça getip men size şo neme deýin. Video şo taýyny özüm gidip video alyp kanala goýaýyn şonu. Şol video bilen özüm gürrüň bereýin. Şeýdeli hasam gowy şu neme. Görürsiň köşküň ýanyny degirmen nur gijijik. Görürsiň men ýakyndan uzakdan görkezjek size şo taýyn. Degen okra degirmeniň daşda görügi şol karoluň paşaň mülkü. Ýöne degirmeni ellegir. Degirmen şo taýda dur. Degmendirler degirmen. Bolmasa. Karol özüne göwnü ýetdi. Dünýäni titretip beren Germaniýanyň şahady. Diýdim zorluk etip bilmezdim. Etip bilerdi. Ýöne kanun ýöreýär. Kanun ýören soň şu ýurtlar, şu jemgyýetler, döwletler güýçli. Bir ýer güýçli bolsa, ol fantaziyalar bar ya, ay diýe, olar diýe, näme diýe? Kapitalist. Olar şol baknaçylyk edýän ýerleriniň keseki ýurtlaryň, basyp alan ýurtlarynyň nemelerine görä tebigi baýlyklary nemetip baýady, eýnebeli. Ne bolamýan ki şol käbir Türkmenistanyň watandaşlarymyň absurd fantaziýasy diýilmi? Şol ýaly fantaziýa. Fantaziýa. Türklerin o sözü var. Kalite diye tesadüf değildir. Yani yukarı hililik diye tötenlik derler diye. Kaçesti var. Hililik tötenlik derler. Tötenliğin bolonu balatlar. Şunu bilmeli. Arslan devam ediyor. Güýçli oppozisiýa partiýa öğretmeli. Kanunun, insaniýetiň hiç sadyň bolmaýan ýerine sen partiýa öğretjek. Bir, kanun güýç bilen gorulýar. Gaty dogry. Almaniýada, Germaniýada 4 sany güýçli oppozisiýa partiýa bar. Şoň üçin kanuny seredýärler. Sen meclisdäkilere diýen, meclisdäkilerin daşyna da bir topar näme bar.
partiýa meselesi de bu ýurtlarda partiýalardan has köp NGO diýilen döwleti degişli bolmaýan guramalar, ana şolar sivil toplum örgütlerim diýilýär türkçesi. Jemgyýetçilik guramalar, jemgyýetçilik hereketleri, ana şolar has täsirli. Sebäbi kanuny bozsaň, soň ýol bilen seni yerinden aýyrýarlar diýen. Arslan dowam edýär. Menägizler şolaryň garşysynda nähili güýç bar? Hem pikiriňizçe diýip soraýar. Puldan başga diýe. Menägizler bizde pöwrizäni näetdiler? Ýaşaýjylar diýe köçäňdiler. Sebäbi olar halkyň adamydy. Sebäbi olary iýil günüň bähgidi gyzyklandyrylar. Olary haram keyip gyzyklandyrylar. Şoň üçin keyip çekmeli. Başga zat. Keyip çekjek üçin motaýdan elbetde zyňarlar çykararlar, adamlar kowar. Köýten aýdyslar ýa-da. Şolar ýaly mekromanda bolýar. Onda şuňky efir ştaýda jemläli. Awa. Buňky gün ýaýlymyzyň temasy öz kölegesinden gorkýanlara diktatoranyň halkdan öler ýaly gorkýanlygyny nädip düşündirmeli? Bütün gün ýaýlym boýunça illeşlemez bilen bile ýozana pikir alşdyk. Eňneşlemez, ýürekdeşlemez bilen edilen maslahatlaň, pikir alşyklaň jeminden taýýarlanan teksti okap berdim. İş bu ýerde tamamlanany gepleşige tomaşa edenler öz pikirlerini, tekliplerini hökman suratda ýazyp. Bol bir adamyň, 10 adamyň, 100 adamyň işide, borjyda, hemmäniň borjy. Her kim yerli ýerden, bir ýerinden tutsa, bol işleri has çalp we ansap düzeldi. Etmänem bilersiňiz, perwaýsyzlygym edip bilersiňiz ýani. Siziň ýeriňize biz etmäge, siziň ýüküňizi biz çekmäge taýýar. Yeter ki diye kölge eýlemedi. Yeter ki kölewe peýdaň deňmese zyanyň deňmez. Iň azyndan peýdaň deňmese zyanyň deňmez. Uluk anaýyş, çäksiz minnetdarlyk. Menägizler güýç diňe alymda, bilimde Arslan köpräk okumaly diýer. Arslan jogap berýär. Hime senat pudunyň kärdeşler arkadaşy bar. Şolaryň erki şol puduklaryň direktorlary ýaly güýji bar. Şolar aýlygy galdyrmaly, himmeti şoňa boýun bolmaly. Ulu güýç adamlary million köçä çykarýar diýer. Aty dogry. Ýeňi rahat bolsun diýe. Hazır bol. Şoňraýaly esasy guramaçylyk. Aslanyň maýdyşy ýaly guramaçylyk. Öğrenmek ähmiýeti diňe bir temada däl. Hemme temada guramaçylykly hereket etmeli. Guramaçylygy ýoly goýmaly. Mekromanda bolmaly. Karajoglan ýun goýan nemämiz täzeden ýene gelip böküp duraýdýan sistemada bir problem bar. Şoň üçin mekromanda bolmaly. Şuňlukça şol efir şundan ibaret. Bu virtual hüjümçüler ýallakylary, ýalýaglary, rejimiň hyzmatkarlary meselelere dibersinler. Ahlat bilen ağlasan sokur gözden ýaş çykar diýer. Etip bolsun. Bu bökdöşlükleri, päsgelçilikleri, hemme zatlary
ýeňip geçse we nesip bolsa gysga wagtda öz ýurdumyzda, mukaddes watanymyzda dowduk, depämizde toýda çakla gatnaşyr. Bu efirleri, bu gön ýalymlary, bu tesvirleri, bu ýatlamalary täzeden gülüşüp ýatlar nesip bolsa diýip hoşlaşsak gorkdurkan risk diýip biri geldi. Bu risk mi, dälmi? Belli däl. Häzir soraýyn, eger risk däl bolsa men muny almaýan. Sebäbi internet kankap ýören köp-de. Ady bular ýaly ýazmak ansat. Mehribanda bolunlar. Biz hoşlaşdyk. Şoň üçin efirim 2 sagat ýetip gelýär. Men ýapýan. Risk diýip girdi. Ýöne risk däl, risk jogap berenok. Şoň üçin bu gelen risk däl. Gelen gelşýäli, gelen ýerine gidip biler. Allah tapşyrýan. Kimem bolsa. Garaja oglan köp sagol döwlet illeşler baryňyzyň baryňyza şükür hemmeňiz Allah gorasyn giýjäňiz rahat bolsun, ömrüň uzak bolsun. Menäwidar sagol döwlet dagym watandaşlar giýjäňiz rahat bolsun, ömrüň uzak bolsun, eliňiz ýüzüňiz dert görmesin. Tugolamy bugün özüňiz alyp çykdyňyz. Arsanjan iliň güýji, siliň güýji menäwidar diýä gaty dogry. Garaja oglan türkmen daryk maňytlar hemme zat ýer bolaýmaly sebäbi tebigatyň kanuny şu wagt şonu talap edýär. Şoň üçin bütün dünýäde düýüklü syýasy ütköçüklikler bolaýmaly. Başga gitjek ýeri ýok. Diňe syýasatda däl, hemme işte düýüklü ütköçüklikler bolmaly. Şu wagt eçenli ay maňa gelýän pul gelip dursun. Hiç sada goşulmaýyn, hiç sada etmeýin. Näme bolsa şo bolsun halkam, ýurdam näme bolsa şo bolsun. Men şu gelýänje gazançdan, puldan mahrum bolmaýyn diýen düşünje bilen. Şolar ýaljak bir näme diýin, bir ýygylalyk düşünje bilen, bir gijijik öz ýaşaýan komnaty ýaly diýinle düşünje bilen şolar ýalakay. Adamlaň eline berilen bütün adamlaryň ykballary, ýurtlaryň, halklaryň ykballary edermen hakykatdan halkyň, hakykatyň, adalatyň, halallygyň, arasaçylygyň ýanynda durjak soňuna çenli ogul gyzamyzyň eline geçer. Şol jogapkärçilikler, wezipeler, işler tebigatyň kanuny şonu talap edýär. Allah Taala'nın ilahy adalaty şonu talap edýär. Şoň üçin bütün dünýäde düýüklü syýasy özgörüşler bolmaly diýip şu tebigatyň kanuny. Şoň üçin köp zat häzir seredýän bir ýurdun puluwa at köp bolýar. Bu ýurdun ýaraglary wakaty güýçlü tutup bolanok. Atýan raketalaryň zatlaryny hiç çilçäre gortdurynok. Öňe bir seredýän bolan. Kim bilýär nerden bir el, bir güýç zalymlara garşy ejizleri güýçlü ýagdaýa getiripdir. Bulam nämäni görkezýär? Dünýä mejburi ýagdaýda
düýpli syýasy özgörüşlikleri baştan geçirämeli. Şu wagtçe dowam edip gelýär. Halkara sistemadaky bütün kärlerdäki, işlerdäki zynjyr halkalaryna oturanlar hemmesi çalışaýmar. Bu adamlar bilen hiç zat ýören yerli çäkdi-de, regional sebitara çäkdi-de, halkara global çäkdi-de. Şoň üçin tebigat mejbur edýär. İşgärliň käbir wezipeleri, rollary ýerine ýetirýänler yeri çalışylmaly, adamlar çalışmaly. İşgärler, jogapkärler çalışylmaly. Şonda bolýar bu zatlar. Şolum bolaýmaly. Şoňa mejbur edýär. Öz islegleri bilen aýrylmasalar, dürli sebäpler bilen aýrylyp bilýärler. Dürli sebäpler bilenem aýrylmajak bolup durjaşsalar, onu şol ýankaýdyşmaýaly. Güýçli ýaraglary, köp pullary bolan, hiç kimiň boyuna gidip täsir edip bilmeýän ýurtlarynyň ejiden öňünde ýeňilşýärli. Olaram bir tebigatyň kanuny ilahy eli bilen çetleşdirilip bilinýär, eýelen kürsüsinden, eýelen işinden, wezipesinden. Häzir bütün adamzadyň ykbalynyň düýpli üýtgemeli pursatyna gelinende käbir ýerlerde edilşi adamyň damarynyň käbir ýerlerinde dykylýar, damarlar dykylýar diýilýär, şolar ýalyk. Şol gijijik damarlarda, gijijik işlerde, käbir syýasy, jemgyýetçilik zatlary sepleýän işlerde, zatlarda men pulumy, men häzirki düzgünime hiç tap bolmasyn, halk näme şo bolsa şo bolsun, syýasat näme bolsa şo bolsun, maňa deňmeseler bolýar. Men bir duşman, hiç kimi duşman etmeýän özüme diýip, ne riba ni mäsa diýip, ne balyk, ne ýağ, näme diýip belli bolmaýan şolar ýalyk görnüşde işleýän şol arteriýalary, gijijik arteriýalary, damarlary, dykýanlar, hapalar arasalanmaly. Çalışyp ögürlüşik bolmaly bütün dünýäde. Şolum bolan edip bolsa, şoňam sanjylary häzir duýulýar, çekilýär. Edip bolsa. Awa. Hemme zat bilýär bolar, mehruman doganlar. Riskin hasaby risk däl. Risk diýip, riskin mümkin emes bilen girýän. Aýdyşmaýaly, seni Allah tapşyrdy. Ýoluň açyk bolsun. Uykusyny alan bolsa diýe bugün ýatyrmaz risk diýe. Arslanjan bolmasa da boluruz. Ýani tip Karajoğlan Türkmen serdara tapşyrdy ýa gaýymyň uzak bolsun. Men aýdar dogry aýtýan arslan ýöne güç, ýalňyş ýol bilenem gidip biler. Men şonu aýtjak bolýan gaty dogry. Gaty dogry ömrüň uzak bolsun. Gaty dogry. Arslan ýalňyş ýol bilen gitmedi ýaly. Sen ýaly ýigitler dogry ýolda ýöreýärler. Karajoğlan ömrüň uzak bolsun. Çantaňa ýalňyş bellen bolsam ötünç soraýan niýe? Ay berekallah ömrüň uzak bolsun. Arslanjan Karajoğlan Türkmen men aýdar baryňyza şükür Arslanjan niýe? Karajoğlan diýip olam duýgudaşyk bildirýär. Mehruman doganlar ömrüňiz uzak bolsun. Karajoğlanyň gowuk sözi bar. Baryňyzyň baryňyza şükür diýär. Sizden aýlanaýyn. Aň düşünjesi ösen tümlüklere
ışık tutyan vatandaşlarımız. 2 saat bolla efirimiz. Döwlet ağa meni Allah girýän diýe. Sen girýän bolan sen şüpheli girýän. Sen maňa näme üçin jogap beren ok? Sen jogap bermeliň, sen maňa jogap bermän soň men sen näldip alanmak bu studiýa. Şoň üçin. Geldi. 10 minut wagt berjek. Eger sen bolsaň risk gaýraty. Yaman ýadadym, özüň bilýän men oglum ýadam. Ýoldan işden gelen şoň üçin. Häzir aljak sen risk burman. Komentariýany okap bilenmek gorolly döwlet ağa kan soň jogap berjek bolýan ýa hazır. Garajowlun originaly diye risk razvedkaň başlygy görüňsiz. Risk hoş geldin. Assalamu alaikum. Olmusunuz? İşleriniz var mı? Oy. Canınız sağmayın. Sağma yurtsanız mı? Oy risk can sağlığın gomy? O yetmen, adaşman, yol koçan tap yursunuz mu emmeniz? Eziz halkım. Ay gomudur sen näle? Olacak. Ne olacak? Ay, mena agent bol başlayacağım bundan sonra. Agent olacak. Çizse. Şeýlemi? Olacak. Yazıyorlar senin nemenge. Efirin altına. Risk agenttir, inanmıyorsun agenttir yazıyorlar özlükçe. Ha, o yine bir aydan bolýa eme diýe ýakynda bir diýe video goýjak diýe şol videoda diýe sen anlat beren adamlaryň sen niýe nähili Allah'ın varada diye Allah'ın varada diye maglumatlar var. Ini menden başka hemme kişinin etmişleri varada aydılya. Yönü maňa gerek gelenne hiç kemçilik yok, hiç zat yok. Diňe meň bilen baglanşykly aýdyp bilýän zatlary şu. Olum, meselem sen bizi ağırlapsın, ağırlap ýörsiň. Aw bize söýýän halkyň öňünde söýgünip kime hizmet etdiýäni belli bolmayan düşnüksiz vatandaşlar bilen işleşýärmišiň. Aw bizi taşlapmışyň, bizi satypmışyň, şolar ýaly gurrunlar. Olam gıybat. Yolda men onun adamın bir köçede yürümek. Yo, Bir stakan su içme ağırtırsın. Yok, Sen risk. Dinle. Yo, dinle. Inni olur şunu demetsek, şunu isleyen. Men riski yanımda oturdum. Kameradan görkünmemi isleyenler. Düşündün mü? Olur şunu isleyen. Sen şu pulu bilen bağlanışıklı koyulan materyala ne mi diyen? Hangi pulun bağlaşık materyali? Ol biri koyup durayın ha risk sen aydiyan adam satman pul için adam satma mecbur bolsaňyz pula mätäç bolsaňyz döwlet ağa üstünden maňa çykyn men size puly bereýin diýip aýdan ýeriň bar şonu alypdyr. Bilen. Ha, soňondan ay hassалary zatlary bolanlar. Ha, şolar ýaly ýüz tutuň şolara pul bermeseler boş gürlemesinler. Ni bu taşary urtlardaky hassaçylygynyň üstünden reyting gözleýän ýörüýte belli başly nemeler bar. Dört abi daha dur bir dakika senin ağzın getim kessem başlaydı. Men şutayda YouTube'a çıkanlar var ya YouTube'a çıkanların şuların 90% hemmesi öňe ikisen garryň götüne girdiler öňe 90% ikisen garryň götüne girdiler. Ondan soň yine birisinin götüne girdiler.
Özlerden habar var mı ki özleri öňe bir wagtlar Mike üçün pul oğurladılar, adamdan pulunu oğurladılar bir. Son adamları öldürüp cenazesi için pul aldılar, adamlardan pul topladılar 2. Keseldiler üçün pul topladılar 3. Ha? Son bir wagtlar näme açacakdyp, näme şe partiýa açacakdyp, näme bir açacak İstanbul'da üçün pul Dernek topladylar. jemgyýet. Üçün. Bu özleri eden boklarını indi maňa çyrşajak bolarym indi men üstümden. Sizler men ýüren koçam geçen tozağımın üstünden geçip bilmersiniz. Geçen koçanın tozağının üstünden geçip bilmersiniz. Hemmäňi tutarıňyzy liboň üstün şaýda elinden galýaňyz. Gaýsyňyzam bolsaňyz. Gelsin gaýsy memle geçişe bolsa çyksyn orta, döşüni kakyp gaýsy bolsam, kim bolsam hemmesini tutan aýtdylar. Hemmesem men adyny tutjekler. Şuýta bir oglan dün gurnetde. Ondan bundan gurnetdi. TikTok'ta çıkardı. TikTok'ta gurnet soň YouTube'da çıkartdylar. Oglan goğulum kellesi işläpdi. Gurlap duran kaptaldan gurlap duran oglanlar mı? Bir tere gurnetdi. Tuwletten gurlap durdu. Lebap Mari kerkingem niçkesi inen bir oğlan eline geçedi. Maňa şu gün habar geldi diye dokumentni aldım diye anagy gitip diye men YouTube meşhur sankat senin nämeňe çykypdyn diye. Ey samsyk özüň bir gurlap duran gepin kulagyňa işdiýärmi? Kellen bir işdiýärmi? Mari lebap diýen. Şol kerkingem niçkesi diýen. Kellen işledi. Oğlanı alacaktı, tutuş alıp gidiyor. Seçip almıyor ortayda. Bu kellenizi işletin. Öz çırşacak tuvaletinizi men üstümü çırşamaňlar. Lekin memnun oynaysanız sizlerin yürüyecek adamınızı, kaptanınızı, goňşuňyzy storiesini aýdyp berip bilemezler. Kimligini. Näçinjili näme bok ýediňiz? Kim näme oğurluk etdi? Kim näme etdi? Kime näçe pul berildi? Hemmesini bilemän. Lekin men maňa çyrşarmaňa. Haýyş edýän. Maňa degenmeňler. Lekin maňa degenseňiz erwet ederim. Ad familiýaňyzy, ejek hakyňyzy, kimligiňizi çykaryp berilmezler. Lekin degenmeň maňa. Mene uzak durunlar. Döwletdagym arma arıňyzamy? Döwletiň özüne çykyňlar. Lekin meniň üstümden birisini aryn aljak bolmaňlar. O erkeklik değil o. Meni arıňyz bam gaýsyňyz. Maňa bir wagtda maňa süýkendiňiz. Kän süýkendiňiz. Oma telefonuma girdiňiz. Facebook'uma, Instagram'a girdiňiz. Çakyly gönderdiňiz. Özüňizçe. Drukdy uratdyňyz. Bratdy uratdyňyz. Her uratdyňyz. Men kabul etmedim. Sizler maňa elim kirçi yok aslında. Nikto sizler maňa. Siz duruşny kazjol. Men niçin men aýdýam. Şu oturan 90% YouTube'a çykýan yok 90% kazjol. Birde işleşýär. Mentli işleşýäňiz. Bir kelleňizi işletiň biraz. Memnun oynatýşmaň. Memnun oynatsaňyz ýakaryn, erwet edip ýakaryn. Men şu programa çykyp ýakaryn. Döwletiň programmasyna çykyp ýakaryn. Men oturan ýerinde sizin faktaňyzy çykaryp durýan gerek bolsa, umurumda değil. Gelin amşon karşıma. Siz pikir edin ne olacak, diyecek zatınızı. Oynayacak adamınız delmezdir. Çöp düğünüz am del. Men sizlere aýdyň. Menden uzak durunlar. Lekin maňa deýseňiz, yanarsınız. Açyk gurlaýyn. Muna berip kesip alyňlar da çykaryňlar her dürli edip. Umurumda değil. Maňa degenmeň, maňa süýkenmeňler. Süýkenseňiz başga birisini süýkeňler. Döwletde ýene aýdýan. Döwletden alma arıňyz bolsa, prama özüne alyňlar. Maňa degenmeň. Meniň üstümden döwletiň arlanjak bolmaňlar. Utayda özüňiz başyňyzy bela alýaňyz utayda soň. Gaýsyňyz kimiň nämesi umurumda değil.
Kimi bulaysın? Qaysyňyz bir kime bir pul berýäňiz, kimden pul alýaňyz? Qaysynyň tursyň aşagyny gezdiripdiň, oňaça bilýän men sizlere. Jelip heleýän edip, onu satyp, muny satyp, onu näme edip, özüňiz näme etmeňler. Daşy balan bir sana gyz başgaly çykyp gelýär ortaya Dursultan Taganow. Gyz şu maşgala, ayal maşgala şu çykyp. Ama şunça bolup bilýäňiz erkekleriniz. Ama şunça erkekleriniz, ama şunça bolup bilýäňiz. O aýtjaň aýdýa diýjeň diýe, gyrga çekilýär. Oňum ýaňyşlar kän ýer bar. Şonça bolup bilýäňiz, Dursultan Taganow ýalan bolup bilýäňiz. Köpüňiz bar size aýdyň. Süýkänmän hiç kime. Çykdyňyz öz ýoluňyzy serdiňler. Menim üstümden oýun etmeňler. Men kam döwletden işimi gepmäň, giremek. Köpüňiz bir duran bir tuvalet bulmaga sizin menin ýanymda. Tuvalet bulmaga maňa. Nikto. Siz näme isleň? Ama şu men efirde sizlere informasiýa bermem üçin sizler menin üstümden gıybet etip başladyňyzmy? Näme üçin berýän sizlere informasiýa? Sebep näme üçin berýän? Gaýsy tarapda berýän sizlere informasiýa? Gaýsyňyz geldiňiz men ýanyma? Gaýsyňyz gelip bilýäňiz? Gaýsyňyz kömek et bilýäňiz? Gaýsyňyz götüňiz çakdyýa kömek etmä. Ele Azat Isakov bitdi. Näme boldy? Näme etdiňiz şu oglana? Näçe oglanlar gitdi? Näme et bildiňiz? Hemmesini ulandyňyz. Ulanmak isleýänizmi? Ulanyp bilmersiňiz. Aýdylar, kaz ýol sizler. Kaz ýol. Size bitti minisiýan görseňiz, sitçäňiz balaňyza. Risk ştada biri Süleyman Kakamuradov rakamla biri. Risk senem şolong içinden çıkan niye? Skopkan içinde. Öz aýdyşyňa göre diye. Näme üçin daşary ýurda çykdyň diýip soraýar. Menmi? Men daşary çykdym. Sebep çıkma zorunda kaldım ben. Näme üçin sana kömek etmeli diýip soraýar. Näme üçin sana kömek etmeli diýip soraýar. Ama menami? Näme üçin sen ikinci komentar ýazam şol. Näme sebepden siz menin sesimi kesip alıp başka oyun oynayanız sebep? Näme sebepden? Men kimi satypdym men bu ýerde? Men şolaryň içinden çykypdym. Men olaryň içinden çykmadym men. Menin işim başgaydı. Maňa padlan gedildi soňda. Sizler menin günüm başyndan geçen gün biriňiz başyňyzdan geçmesin. Geçerse var ya öldüğünüz 2 metre ip alıp öldürürsünüz. Men sizlere aýdýyn. Evret gün geçirdim ben. Siz näme isleýäňiz menden? Aýdyň wa şonu. Näme isleýän? Gaýsyňyz näme isleýäňiz menden? Süýkenmän aýdyň maňa. Süýkenmän maňa aýdyňlar. Ýazyň efiriň aşagynda. Promote çykyňlar. Berjekler informasiýa hiç kime bir video berjekler, suradan berjekler. Biriňizem berjekler, suradan berjekler, informasiýa berjekler. Ülseňiz ülüňler. Köpüňiz meni tanýandyryňyzam. Barın satın KGB var. Gidin KGB satyňlar. Bir katura barsa aýdyňlar meni adym beriňler. Takan boljoğum boldy. Beriňler berip bilýäňiz. Şo günam sizlerim hemmeňize tohum tiýjiňiz ýanar lekin şo günam. Garnaşyň tohum tiýjiň ýanar. Menem şu adymy çörelim şu YouTube'a çykar. Palanca hemmeň adyny suýt näme etjek. Ad familiýaňyzy, kimlermiş işiňizi hemmeňizi satarym men. Şo gün başlarym menem. Memnun etmem. Men sizler ýana o gidip fuflu parajna gurun etmeýän, açyk gurun etjekmi ben. İdewam gelip açyk gurun, meselen kene näme etjekden. Götüňizi kısyňlar. Basacak ayağınız, kadamınız bilinler. Men oyun etmeňler.
İň soňky duýduruşum. Soňky gezek men 3 aýda çykganda suratlaryňyzy goýýan. Meselere. Kimler bilen iş etdiňiz. Adyňyz çekde meselelerinde. Ayağınız denk alırlar. Düşünüz? O gidip onu alpılma ağrınıza menin üstüne alacak olmalı. Erkek mi? Duhumuz çakta mı? Çıkın devletin özüne ağrını alınlar. Menin üstüne alacak olmalı. Kaysınız bana can ettiniz. Kaysınız Süleyman Kakamuradov значит diye diýmek sana öz paýyňy bermänirler diye. Sana öz paýyňy bermänlikleri üçin şey diýen diye. Görýän? Bana kim pay vermen iken? Men kimle işleşdim men? Men kimle işleşdim? Kim bana pay vermekdir? Döldü, mına garasaň bar ya, men bular men gepim dinlesin bilenek bular men. Prosa men şu duýdurýan indik gezek bilýän näme etmesini. Suratdan çıkaracak bular. Kimle näme bok işirdiler. Yani bular 90% kazyola bular. İşleşdirdiler minse. KGB'nin işleşdirdiler, NVD'nin işleşdirdiler. 90% men garanti berem bu sözüme. Yani işleşemek diýjek bolýam. Gaýsy işleşemek diýjek bolýam. Gaýsy. Hemmese fuflu parajna gurun ediler. Çıkya, o böyle yaşça dinlemeye o gepti. Ulan çık gurlu işaretlerini. Akıl ve mantık ba. Şoňa yer şeher geldiler. Sana şuraya provokasyon yorum ýazýanyň kimdigini bilýärmi? Kimliğini bilemek men. Men bilýän şoň kimdigini. Men şoň kimdigini bilýän. Türkmenistan rejiminiň taşşakçysy şu. Taşşakçysy. Makmaşeýnik diýip biri bar bilýän? Makmaşeýniň ulaýaly şu. Makmaşeýniň ulaýaly. Kızın Türkler satýarlarmy İstanbul'da? Bilemok ol näme edip berenni. Ýöne şoň ulaýaly şu. Birinji aýaly. Onu bilýän go. Ogrum özüne sor diýe. Orrumsam özüne sor diýe. Makmaşeýnik. Kızıňa. Ýok, makmaşeýniň oýuny şu bu. Röwşenay diýip biri bar. Kipirdiki Ýa-ni mi? şu Röwşenay. Kipirde çıkanmy? Şu Röwşenay şu. O kipirde çıkıp böyle pang vurrap o Ýok, içip. o kipirdäki ikincisi. Bu ulusy. Kim o Roşina ikincisi kimi? Röwşenay. Röwşen Kılıçev diýip biri bar. Öňe bir wagtda çıkandylar, o bir wang pang vurrap çıkıp içip. O neşeti etmän oturan biri bar. O gözüni alandyr böyle. Sol. Yeni çıktı bir yerden. Ola bir duran bir kazyola o. Agent o duruşuna. Men sonra öyle bulan 90% kazyol. Mıhırma işlediyor. Ama o bir vaktlar söv giden gurun oğlanlar vardı. Niye de şu 2020 yılda oğlanlar çıkan oğlanlar nerede? YouTube'a çıkanlar nereye gitti? Anasına kazyolan yüzünden gittiler. Ola kazyol. Hani Azat İshak ne için gitti? Neyme sebepten gitti? Anasına kazyolan yüzünden gitti. Vepa Çopan gitti. Sonra yine birisi vardı. Oraz etti. Inni bulara şeyle çıkış et berenler. Ol belki toparlığın içinde satılan satar seni deyip hayvat atılan da dedilen nicemir oğlan gıylar hemmeti çekille. Hemmeti çekilli gitti hemmeti.
Kens gitti. Çevrüçürken oğlanlar Şekilli gitti. hemmesi. Gitti, şekilli, köpse şekilli diye. İnem burun etip durlar inem gurulalar. Bırak özünüz, kelleriniz işledin. Kim ağzı bir olsun, aslında özünüz satıp dursunuz, öz halkınızı pul için, öz vicdanınızı satıp dursunuz. Ondan sonra näme gereksizler ha, başka? Kaysı son Türkmen halk ağzı bir olsun, son öyle abi. Atom maaşından bir loklan tuttular, 5 son itin onu it näme sünkatteler, 2 san sünk. Ağzına atıp durdu bulan ağzına diktatoran bulan arkasında piden amptu. O emedi. Sen korku fakt, men korkudan herkes korkusun. Lekin 90% agent bolup tursa pitasi yok onun. 5 son haram pul için, kan pul için. Eýdýäňiz mi? Açyk oýnan kartaňyzy. O çeres gurulamaňlar. Şu Roşanaymy näme diýäňiz gitdi. Kesek başga ýaz. Maňa gelme, deginme. Şuňmy? Digen mesela Bir sultanyň adyny agdadyň onu şonu bir hili gabandymy näme? Ama menden öňe geçdi. Bir sultan dip şondan bynjylyk golany meňdeýär. Dursun onça bol bilmedik oğlanlar kena. Hani çıkıp oturan, efire çıkıp oturan Dursun'dan yani bol bilmeýänoklara. Şu ayal maşgala bolup öz başyny öz çaýyrdy ötüp. Bular nämetdi? Oňa süýken göre, moňa süýken göre, oňa süýken göre kime menki gowja gider, gaýsy köprek pul bererdik. Süýkenler bir-birine. Siz garrydyňyz. Ýaşlar duber, ýaşlar. Ýaşlaryň svejenka bolýar. Garrylar gerekdir. Hemekam ýaşat isdiýär, svejat isdiýär. Porsat istanok. Kelleňi işledin. O Türkmenistanda garrynky gaýmak bolýarmysa, Ýewropada garrynky geçmeýär, ýaşynky geçýär berdi. Bir kelleňi işledin. Süýkenmen besediňler. O men sesim kesip oňa nämetip durmaňa. Kime kesip berýärmiňiz, özüňiz kesip beriňiz iziňizden. Maňa degenmen. Men gaşyba seni eşitdim dölde şu pul barada. Men diňe şu näme okamakdym gördüm. Öz adyny mezmapdyr aý. Daje. Ýazanda. Kim? Komentarada Yankı yazıpdyr. mı? Yankı Yo, mı? geçen komentarynda okudum men. Geçen nemede efirinde yazıpdyr birisi. Risk birisini işleşe, öýtdi Farhat Durdiýewni işleşe, öyle bir yazıpdyr. Komentarynda. Kim bilen işleşen? Farhat Durdiýewni işleşýärmişim ben. Şonu aýdym. Durduýew mi? Farhat Durdiýew mi? Farhat näme? Durduýew. Ha. Durduýew näme familiýasy? Anlaş. Şonu işleşe. Durduýew näme familiýasy? Doğru şunda. Şonu işleşe şonu agent edipdir. O kim? Men kim? Her kim öz arabasy başga. Bu Yankı Röwşanay Dur Sultanyň agasy. Onun sen o Dur Sultanyň adyny agdadyň da agasynyň adyny agdamadyň bolar. Gawamdyr. Diýär näme şoňa? Agat berle Gawamdyr. Şondan näme Dur Sultan näme diýäň de ussadyny, morlumy, halypatyny agdan ok diýip şondan näme bolup bynjalyk bolup Men bizim Türkmen halkymyz bara 100 ýyldan adam bolmaýar. Men sizlere 100 ýyldan inem şu diktator geçip durýar. Yok, risk beýle diýme. Kötek güýçli bolsa diýär, ýuňladyk gere girer diýär. Gowet kanunlar goýsaň. Mesela burada değil öyle. Kanunlar gorayanlaram. Şu diktatör aýraly
şu diktatör gitsin, başka yeni diktatör gelecek. Şunun içinde çık yine. Hagarap dur, hal şu diktatör yıkansın. Menem bardım, menem kömek ettim, menem çıkın şey ettim dip başlaylar. O kimşe näme eşek diýler, näme eşek diýende. Gece günü varlap durýar. Bad berip. Näme şu? Yo, Näme eşekdir? kimin iş edýäni belli. Kimin näme edip ýöreni belli. Her kimin oýnaýan rolu belli. Ýerine ýetirýän işi belli. Näme? Beýleklere zähmet çekmeli, beýleklere okun öňünde durmaly. Hawa ondan gularam höýürini görmeli. Olar ýalap bolmaýar. Risk şu wagt içinde bolly, bolandyr. Ýöne mundan soň bolma sebäbini Tewatın kanuny başga zat talap edýär. Başga zat talap edýär. Görürsin. Döwlet Bellek arasanyň goş aýdanyňy. Menen bellek goýan. hara Görelim. bagyşlaň da jelebiň oýuny kän bolýar. Jelebiň balagy kän bolýar. Dogrymy? Balagy ýok bolýar. Balagy Balagy ýok bolýar da balagy kän bolsa düşünäýdi senem. Anşy şuna adamlar köp aýp bizlerde. Anşy mulutylar. Ham milyon olur ýanda ikinji adam bolup durýar. Ham milyon ikinji bolup durýar bulanganda. ikinji sort bolýar. İkinci sort bolýar bulanganda. Başga diýjekden men bulara men el berdim. Näme isteýiňiz menden? Yüzüňi aç diýersiň. Näme yüzümi açyň? Sebäp men üçin açyň. Sebäp o bir. Sizlere näme gerek menden sizler? Näme isteýän menden? Ya döwletden näme isteýän? Döwletden näme isteýän? Aýdyň. Ýazyn şu kommentariýada. Men şolun satançylyklaryna, provokasiýalaryna päsgelçilik töredýänmişim. Ondan biziň gatnaşýan syýasy maslahatlarymyz, ýygnaklarymy, awtoritetlerimiz, guramalarymyz, zatlarymyz olary hiç il kabul edilmek, adam azap edilmek. İtiňiz birine ady ýok olam. Biz aýdamyz, biz hiç zat diýemiz, olaň öýleri bilýär, şolaň itiňiz birine adynyň ýokdugyny şolaň öýleri bilýär. Ondan olar pikir edýär. Bu döwlet baýhan daglary bilen bu şolaň alýansy, bililişigi, şolaň birleşigi bilen işleşen bolsalar, olaram biz ýaly özümizden başga hemme kişini ýamanlap ýörendir diýjek bolýar. Olar ýaly. Bilýäňizmi, tanaýaňyzmy, ýok diýip de geçýär. Aýtjagam bolum, sebäbi olaň özü bilip durar. Men näme üçin o taýdaky gyzylan gymmatly birnäçe mundumy bular ýaly samsyklar üçin demedi. Özüňiz bilýäňiz bu tordy. Halkam bilýär, sizem bilýäňiz kimdiňiz. Biziň bir zat diýmegimize gerek ýok. Häzir şu birnäçe munduk pursadymyz bar. Şu taýda ilgün bähwetli, has, möhüm meseleleri gürleşeliň diýen geçip gidýär. Ýöne bular näme diýär? Bular Hudaýdan biri birden ýüze beräýse, salamyny alsa, özünden başga hemme kişini ýamanlap çykýar. Bile efire çykýan adamlaryna ýamanlap çykýar. Näme üçin? Özüni öňe çykarsyn, özüne wezipe bersin, özüni esas adam kabul etsin. Bular ýalan bolmaz. Öyle biziň köp mana Bir-birini satyp, bir-biriniň gyzyndan demetip ýörler. Bular ýalan bir bolmaz. Her zadyň bir çeki çeni ýagşylar. Küntüçülüğüm, satançylığım bir nemesi mene hayran. Sen farkat näme? Diktatura sistemi görünüşünde dünýäde güýjüni ýitirdi. Halk dolandyrylşy görünüşe geçerdi. Gatı dogry. Onam diye hayfa halk nähili düýbüni tutup gursa şeýle de gider diýe. Düýbüni nähili tutsaň şolar ýaly dowam edýär. Nähili biziň halkyň şu düýbi tutulýar wa tutulupdy, garşyk tutulupdy. Dört tarapy halkam diýip täze aýtdym men.
sürü psikologiyasy bilen ýaşaýanlardan keramata, gowluğa garaşmalylar. Ýanky rejime ýallakalyk edýän, kime hyzmat edýäni, näme hyzmat edýäni belli bolmaýan ýa-da o öz ruhy hassalygy kesel sebäpli adamlara ziyan vermekden, görüpçülük etmekden keyp alýan hassalar, keseller bar. Biram bulan daşynda ýöneköy watandaş we ýöneköy watandaşam näme edýänini bilen. Ýani ýöneköýje mysallary getirdim. Daşary urda gelýär, adresini, nerede bilen o. Plan ýerde mennip aýdýar. Ol aýdýan ýeri bilen duran yeriniň arasynda iň az 500-600 kilometr bar, o metr dälmi? Kiret köp, soň näme üçin beýle diýdiň diýen o. Wy diýär, aýdýar, Hong eýlemi. Nädik gelliň bular ýaly bolsa daşary urda. Nädik gelliň diýen, nädik gelen özüm bilen o. Bilýän? Nädik gelenden düşündürip bilen o. Ýöne men şonu aýdýan, sen niýe? Sen Huda ýüzüňe bakyp şular ýaly tupoy gutoranam bolsaň diýen ýene bir zat edip Ýewropa aşy bilipsiň. Indi şoňa şükür etdi. Indi mundan soň kelläňi işlet. Mundan soň bir diýen özüňe bir peýdaly boljak bolýar. Şol köni heňi de. Borlay hanany jemläli risk. Biziň türkmen halky bar. İşim bitti, eşeğim. Vatandaşlarımız değil. Türkmen halkı değil mi? Vatandaşlarımız. Vatandaşlarımız köpüsü işim bitti, eşeğim sudan ediyorlar da. Birisine şu an gelse Avrupa geçse, dur men şunu getirýän maňa yoldaş bolar. Arka verirse düşünmeýärler. Gelse bu gelse baýa gider, pullaryny gider dip men garyp bolaryny düşünýär. Samsyk o. Başka halklara birini yitirip tapan ýaly. Gaýtam öz watandaşyny köpeldiýär tögereginde. Birden bir zat olaýsa birimizi gorlarly. Bilýän? Bizimkiler hem tersine edýär. Bizimkiler hem tersine edýär. Daşary urtda 5 tane türkmen birine düşman, birine görüp. Mene düşünebilenmek bolar. Böyle vatandaşlara näme diýen, birazcık akıl insap versin diýende Allah Taala akıl versin, insap versin, sabır takat versin de. Kaçanança soňu näme bolup gutarar buna? Ana Liviya, Suriya, ana İran näme bolupdyr? Ana şu İran, ýan goňşy döwlet. Halam kuturana gurşaly. Garaşan gurşa kuturana. İrandan soň göni Türkmenistan o garanto. Men sana näme dedim? Geçen bir gide efirde kışın içinde kanka uçuşuk yazdım. Garajdan uçuşuk ya bu. Näme sebepden halk ýoş gidýär. Lekin bundan soň näme bolýar? Halk, bana biziň watandaşlarym, men kän fak gurunlar etdim, fak gyzlar, öýlen gyzlar aýtdym. Maşgalar näme boldy? Näme halk şoğlatlary sonra ýa etmedi. Sonra ýa etmedi. İzarlamadı. İzni izlememakla. Näme sebepden? Gelip bana çirşenler, sana çirşenler. Näme izni izlemedi şu zatlary? Özörçe näme diýerler? O agent diýer, bu agent diýerler. İzni izlemedi. Bizim watandaşlarym köpüsi pul üçin namusam ýok, pulun ýanynda, pul gördi, namusam gutarýar, vicdanam gutarýar. Hemma bitirýär şu pul alsam boldy diýerler. Başka düşünmek var. Bizim vatandaşlar çok kän vatandaşlar da öyle etipdiler. Sizler de biraz pul üçün özüňize, namusyňyza deňiňler. Ertürkün sizin çağınız bolar, ýene bir zatyňyz bolar. Ana ordan sizlere gaýdarsyň. Olara kän zat görersiň. Sizler ölürsiň gidersiňiz, olar kösenejek. Kimin çağısy, kimin akdygy plança baran, pul üçün öz namus satan, şu adı alarsınız. Şu adı alarsınız. Sabır takat versin, hemmeňize akıl versin. Yoluňyz açyk bolsun. Kelleňizi işlediňler. Başka zat diýip bilmende boldy. Risk.
Sağ ol, ömrüňiz ok bolsun. Sağ ol. Awa gyzylan gymmatly wagtyňy aýyrdyň. Geldiň efire watandaşlary bilen awa habarlaşdyň, didarlaşdyň diýeli. Köp sağ ol, ömrüňiz ok bolsun. Men sen gatnaşan bölüňi aýratyn edip goýjak. Sebäbi öňünden gaty köp wagt geçdi. 2 sagat ýaly wagt geçdi, şoň üçin aýratyn öz başyna bir edip goýjak, ýeňiljek bolar ýaly. Böyle. Köp sağ ol. Düzelders olaram risk hemmesinin ýolu wa akyl getirer akmaklara da diye artanja sağ ol, ömrüňiz ok bolsun. Risk köp sağ ol, taňa sen aýrylma studiýadan. Mehriban doganlar, edidilleşler, gadyrdan tamaşaçylar. Türkiýede sagat bizde 1, Türkiýede de 3. Şoň üçin biziň esas tamaşaçylarymyz Türkiýedäki türkmenler illeşýärmiz. Sistema şeýle gorkaýda ýa-da türkün sistemasyny ulan girýänler diýeli. Şoň üçin giç bolsa da şonda da aýrylman tomaşa etdiňiz. Hawa görüwlim 47 ýaly 40. Ýöne 40-da 40-dan ne düşýär, ne galýar. Ama şoň üçin esasy neme 40, görüwlim 40'lar ýaly bolun. Ýa-da magtumra tamadan aýdyşýar 40 çiltenler diýilýär. 40 erenler ýaly bolmak. Nädip etsense il hak görüşünde. Aw gijaňyz rahat bolsun, görjegiňiz gowy bolsun, ertir baýlarymyzda saman diýjeliň maşgalaňyz bilen bilelikde. Köp sağ bolun. Sağlykda ýeneki efirde görüşelim. Allah ýarňyz bolsun. Risk saňa da ýene bir gezek taňryalkanyň alp barjylarymyz, kommentarçylarymyz, eňneşlerimiz, ýürekdeşlerimiz, tomaşaçylarymyz, illeşlerimiz, barymyz, baýlygymyz, baryňyzyň baryňyza şükür. Agaraja oğlunun sözü bilen köp sağ bolun. Ýeneki efirde uşaklymyza çende Allah ýarňyz bolsun. İkinji köpçülik Amerika tarapda. Olar üçin häzirni ertir, güne başlaýarlar. Şoň üçin olara da ertiriňiz, baýlaryňyz haýyrly bolsun. Aw günüňiz gowy bolsun. Günüňiz aýdyn bolsun. Görjegiňiz bagtyňyz da aýdyn bolsun. Aw ýene efirde uşaklaryna çende köp sağ bolun. Mehriban doganlar. Sağlykda, toýda görüşelim. Arslanjan gijaňyz rahat bolsun. Ýene bir gezek diýär sağ bol. Garaja bolan türkmenem gijaňyz rahat bolsun diýär. Köp sağ bolun. Ýene efirde uşaklymyza çenli Allah ýarňyz bolsun. Mehriban doganlar. Köp sağ bolun.